32-lenji jelese Porsuş-i Pasuh ýa şol sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, Allah Tebarek ve Teala'nın ihsanından ýene nobat gelip ýetdi sorag-jogap bölümine. Hakykatynda adamzat eger şi dini dogry düşünse, diniň manysyny düşünse, ol adam hakykatdan bir ulakan bir düşümden, duýgudan bir ulakan bir paý alan adam şu. Din diýenleri näme? Din diýenleri Allah teberek we taalanyň buýruklaryna, Resulullah aleýhissalamyň Şerigat edip getiren zadyna din diýerler. Ýöne bir düzgüni ki Hudaý tebarek we taala öz ýaradan bendesinde goýupdyr. Resul aleýhissalamyň üsti bilen şony bendelere şu suratynda din suratynda bir hediýe suratynda getiripdir. Onam şu taýdan her kim şu dine görä ýaşasa, ýöne Allah tagalaň aýdanyna görä ýaşap ýörde. Pygambaryň aýdanyna görä ýaşap ýör. Ol adam çyndan bir akylly adam, bilimli adam, düşümli adam, fähimli adam. Ol adamyň hetmin hem dünýesi abat boljak, hem ahyretde abat boljak. Emma ýok, her kim bu düzgüne görä ýaşamasa, hop adam nahaýatam bir düzgüne görä ýaşamaly bolýar-da. Oňa o düzgün ýa seň öz nebsiň düzgüni bolýar, ýa öz aklyň düzgüni bolýar, ýa adamlaryň düzgüni bolýar. Sen şu gün türkmen il arasynda ile görä bolubermelidir diýýärler. Halka görä bolubermelidir diýýär. Olaň-da dini şol il bolguly. Olaň-da dini halk bolguly musulman doganlar. Onsoň ol adamlara ak gün ýok. Olar ak gün görmeýärler. Şo näme diýip Ýaradanyň aýdanyna ters berýärler. Özüni ýokdan bar edeniň aýdanyna ters barýarlar. Ýani dini eger biz dogry düşünsek daş. Din diýenler näme özi näme? Şu wagt sen hama traktor alýaň, maşyn alýaň, motor alýaň. Muhtelif maşyn alýaň. Şoň gapdalynda bir defterçe rahnama bar. Şoňa guýmaly ýagy, gurmaly ýeli, şoňa mezeş bar ahim, guýmaly suht biz diými gezaýlygy, şoňa mezeş haçan ýagyny gözetmekligi, şoňa bir düzgün bar ahim goýugyl-da. Onam şu düzgüne görä eger sen şol fabrika bejeripdir-de şu maşyny, şu karhana şu maşyny bejeripdir, şu motory bejeripdir. Şu fabrikaň, şol karhanaň bar ahim, şol bejeren düzgünine görä, şu gapdalyndaky ýazan defterçe, rahnama diýýäs-dä biz oňa. Şu öz üçin şeýle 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 gullanmaly diýip bir süri däp-dessurlary şoňa goýupdyrlar-da. Şoňa görä sen şol maşyny, şol motory ýa haýsy bir zady gullansaň, şo saňa näme berýär? Çörek berýär. Şo saňa bar ahim bir gawy işleýär, rahat işleýär, rahat işleýär. Emma ýok, sen bar ahim aňyrdan fabrika maşyn gurupdyr, traktor, motor, maşyn, Şoför Malahym karhana bejeripdir sen öz düzgüniňe görä şony süresiň gelýär, öz düzgüniňe görä oňa bar suht, ýagny ýakmalysyny guýasyň gelýär, ýagyny guýasyň gelýär, halan wagtyň halan zadyňy edesiň gelýär. Sen özüň aýt musulman dogan, şol adam şu alan maşynyndan, traktoryndan, motoryndan ak gün görermi? Çörek görermi? Peýda görermi? Görmer-a. Näçe gün görse görer, şark, şurk, tark. Hawa, mundan wurdum gylyja, arapdan şaňdar ursa darga-dar goýberer. Şeýle dälmi? Eýni şo turdy musulman doganlam, dini-de biz şoparyny düşünmeli. Heçi ýaşaýşy ki biz şo ýaşap ýas, şunda Allah tebarek we taala o zat ki bizi ýaradypdyr. Ýaradypdyr ýöne goýan zady ýok. Şu wagtda hemme zadymyz şoň elinde. Kalbymyz şoň elinde. Peşew dählet şoň elinde. Ganyň şoň elinde. Nefesiň şoň elinde, gözüň göreji şoň elinde, günüň-de şoňky, aýyň-da şoňky, ýyldyzyň-da şoňky, gijäň-de şoňky, gündiziň-de hemme zadyň şoňky musulman dogan. Şol Allatagalaň aýdanyna görä bolsaň, ýagny dinine görä bolsaň, dessuratyna görä bolsaň, dünýe ahyretiň abat bolýar. Ýok! Hawa, aý, beter gaty tutup berme, palan, beýle şeýle diýip, enşe ýa fabrikadan gelen maşyn ýanak, guýmaly zadynyň ýerine başga bir zat guýsaň, guýmaly ýagynyň ýerine başga bir zat guýsaň, başga bir tertip düzseň, musulman dogan, özüň dargydan adam bolarsyň. Özüň çaşyran adam bolarsyň. Ony din diýenler musulman dogan, şy ýäni, başga bir zat däl. Din Allah Tagalaň aýdanyna görä, pygamberiň aýdanyna görä, sen meni sen öz Ýaradanymyzyň aýdanyna görä ýaşamaklyk. Şoňa görä ýaşasaň, dünýe ahyretiň abat. Şoňa görä ýaşamasaň musulman dogan, hem dünýede betbagtçylyk gelýär, hem ahyretde betbagtçylyk gelýär. Namazy bizden çimiripdirler. Şo şol Ýaradanyň dessury. Arazany bizden çimiripdirler. Hijaby bizden çimiripdirler. Sakgaly bizden çimiripdirler. Hatda selläň görýäň mustahap. Şu selle danda adamzada ne gadar peýdasy bar, mesel ahun molla gelmeli diýen gürrüň ýok. Şu wagt ilmi taýdan sabyt bolugly, eger şu kellede şon börük bir selle ýa papak bir zat bolsa, kelläň gyzyp durýar, maňzyň gawy işleýär diýýär. Emma ýok, muň ýerine kelläň sowuysa, üşüýse, şol maňyz doňmaklygyna serdi getirýär, sowuklyk getirýär diýýär. Kelle bedeniňe sünnete mutabyk näme çalmaly? Zeýtun ýag çalmaly. Ýag çalyp bar emmanyň gyzdyrylýar kän peýdasy bar. Pygamber Hudaýam zeýtun ýagsyz iýiň we şo bilen bedenine bedenleriňizde ýaglaň diýipdir-de. Emma şu günki gün kafirler näme etdiler? Bidinler näme etdiler? Din diýanatdan habary ýoklar näme etdiler? Yslamdan habary ýoklar näme etdiler? Belki şaýat bilgeşçämem edenler bolsunlar. O jel diýip bir zat döretdiler bilýäňmi? Buz ýaly gatýar kelläňi. Maňzyňy doňdurýar diýýär, maňzyňy. Külem fikriňi doňdurýar diýýär. Şoňa biz musulman dogan haýsy bir zat iki arada bar, şo zatlar biz bar ahim şunda biziň peýdamyz bar diýip düşünmeli. Şunda biziň bar ahim haýrymyz bar diýip düşünmeli. Her bir zat iki Hudaý tarapyndan pygamber bu unwany din bize beripdir. Eýni şol kanun rahnama şu. Rahnama ýaňky telektur bar da, defterçe rahnama ýaňy aýtdym ha. Eýni şo rahnama görä ýaşamaklyk şo. Oňa görä bolmasa musulman dogan şuny düşüneýlik ki biz ters barýas. Magtymguly şahyr rahmetullah näme diýýär? Gyşyk ýük menzile ýetmez diýipdir. Gyşyk ýük menzile ýetmez. Ol adam ýeke onuň ýaşaýşy, durmuşy, iýmesi, içmesi, ýatmasy, turmasy, geýmesi, toýy, ýasy dine görä bolmasa, ol adam gyşyk barýar, musulman dogan. Ýaradanyň aýdanyna görä dä. Fabrikaň bar ahim, bila teşbih düzgün düzgünine görä dä. Gyşyk ýük menzile ýetmez diýipdir musulman dogan. Hudaý şu taýdan inşallah taala dine görä şu duýguda düşünsek, Hemmesi üçin durşy peýda bolýar-da. Hemmesi peýda bolýar. Baraýyn inşallah sorag-jogap bölümine. Ya Samat. Salam aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmetullah. Ay Fatih gowmy? Ussat Awez gowmy agam? Allah Elhamdülillah. Salamat ýörsiň. Elhamdülillah. Ussat Awez, e, bir iki tane sualym bar. Hawa. Bir sual şi şi bir musafirde gitýän, hamany kümmetden bendere gitýän. Hawa. E, barýan bir dost oglanyň öýüne. Şunda eger namazyň Eee, meselem ikindini iki rekat okyman kamyl okysaň zereri barmy? Bir adam musafir bolanda şol adama şol namazyny gasr etmeklik, ýagny dört rekatlap iki rekat okymaklyk wajyp. Onam haýsy bir adam çe bilip, çe bilmäni namazyny kasr etmese, ol namazy öwrüläp okymaly bolýar. Namaz dogry däl. Ýagny kamyl okysaň, kamyl okysaň bolmaýarmy? Ýok, dogry däl. Hawa, ýamaşadan okyp bolýar. Hawa şeýle. Hawa başa. Onuň ussat ussat ýene-de bir şey keşawerzi ýerde oglanla meselen hemsaýaň ýeri, işim ýok palanyň ýeri bir mukdar bir azalýarlar. Hala bir mukdar merz haraplap hey öwe gelýär. Şu mowridini görseň ýa işim ýok jatde sähraýy bolýar-da ýeriň arasynda bir jatde sähraýy bolýar. Bazı şaly ekip bugdaý ekip Ýylda bir mukdar jatda haraplap durýar-da. Hop, jatda haraplasa o tarapa gitýär-de. O tarap ki, meselem, ýylda bir barýar ýeriň başyna. Şuň öwredende bir gürrüň berseň, onam şu keşawerzi ýerde, şondan-da bir gürrüň berseň, men işim ýok onam ussat. Hawa, seň aýtýan zadyňa ýaňky bir-ä ýola girme bar, bir-de arany bozma bar. Ýer keşawerzi. Hawa, keşawerzi ýer bolsun ýa bolmasyn, haýýat ýer bolsun, haýsy bir ýagdaý bolsun, haýsy bir adam keşi Ortadaky duran ara bar-da, bir alamat goýupdyrlar, bir zat edipdirler. Şoň gapdalyndan gyrçyp, kemeldip, şony gyrksa, alsa, Resulullah aleýhissalam lanat eden adamlar şo. Ýoly baglaýan adam, ýoly gysýan adam we şo dogrusynda aram bozýan adam Resulullah aleýhissalamyň lanat eden adamlary şo. Otam wagtyky Pygamber aleýhissalamyň bir zadyň hakynda lanaty başa gelse, Hamana diýýärdi, Pygamber Hudaý şo kyrkdan-da eýläk lanat eden adamlar bar, lanat eden zenanalar bar. Ondan şo haýsy bir adam şo pygamberiň lanat bolsun diýen adamsy bolup-da, şo günäden toba etmäni, onda eden kemçiligini ýerine getirmese, şo günä bilen ýaşap gitse, şol adamdan eke pygamberiň lanaty şoňa siňipdir, ol adamdan imanly gitmeýär. Okaýan namazyndan peýdasy ýok, tutan arazyndan peýda ýok. Pygamberiň lanaty siňen adam imanly gitmeýär, Hudaý saklasyn. Indi tarap namaz okaýar, işim ýok, arazyny tutýar, her näme etýär. Ýa bir şuň hulasa musulmançylyk işini etýär-de, weli o tarapdan görýär, meselem, bir hemsaýa kän. Ýeriň başyna barmaýar, ýylda bir depe, iki depe barýar, işim ýok, iş bir formrak başga ýurtda bolýar. Ýylda bir orakda gelýär, ýa ekişde gelýär. Gelýär, görýär, meselem, ýerini bir azal ýalak sürülipdir. Öwe, yza, ýoklary yza sürülýär-de näme bir hop. Onam baryp aýdaňda-da bir formrak Derensaý oglanlaň elbetde sualda bi. Onam görýär diýip, meselem, tarapda diýýär, fek, famil, işim ýok, dogan, garyndaş. Aýdaňda-da diýýär, ýok. Meselem, terektor sürendir, ranende sürendir, meň işim däl diýip diýýär. Men diýen, eger diýen öz işi däl bolsa, nädip ranende bärräkde sürmeýär şony. Hop, ferezen terektorçy sürüpdir diýeýli, ranende sürüpdir diýeýli. Wagtyky habary bolupdyr, habary bolup durka baryp tarapyň hakyny bermese, öz malyna haram goşan adam, malyňa haram goşulsa, eli bir ulakon lary bar şu wagt aňyrsy bärsi ýok diýen ýalak. Bu-da tekmejekdi lap larda bar ahym, gözüň ýaşy ýaljak bar ahym, ýaňky asmanyň-da ýagynyň-da suwy bar. O wagt ikiden şoňa birden bir damja peşew damdyraňda, haýsy bir tezek gaçanda, şo laryň şo durşuna bar haramlap-da ony ýamaşan täzeleme bolýan bolsa, haýsy bir adamda ranandynyň üstünden, haýsy bir zadyň üstünden, o ki bilmäpdir ki bilmäpdir. Bilenden soňram şu öz malyna haram goşan adam bolýar. Malyň haram bolandan soňra ne arazaň kabul, ne namazyň kabul, ne hajyň kabul, hiç zadyň kabul bolmaýar. O pygamberiň lanatydyr üstüne. O hem ol adamda imanly gitmeýär Hudaý saklasyn. Ýöne namaz namaz diýilýär öyle şu namaz namaz okaýan näme peýdasy bar ahyr. Men ýa namaz okadym ştada. Üç rekat oturyp ajym okadym. Muňa başa gelmän doga etdim. Eliň gawşuryp dursuň, näme diýýäň? Wa nahlau ýa Allah bizar men. Wa netruku ýa Allah terk etjek kimi? Men ýeftruk ýa her kim Allah saňa ters bolsa, ýa Allah men bizar diýip aýtýaňda, Hop aga, seniňki namazda ýa Allah her kim saňa ters bolsa men bizar diýip duň. Sen özüň ters bolup duň. Düşünip bilýäňmi? Wagty gelen özüň ters, sen özüň ters gelip, ýa bagyşla men saňa diýen ýaly boldum-da. Wagty bir adam özi bir adam özi ters gelip ýa. Şerigatda ters gelip ýa. O bu taýda namaz okyp da bar, ýa Allah, her kim saňa ters bolsa men bizardyr diýe. O şol adamlar uje öz toba etmeli. Ýogsam ne namazy kabul, ne isany kabul bolmaýar ol adam. Ussat Allah jazaý haýyr bersin. Nobata durup eken. Assalamu rahmetullah. Allah wa aleyküm selam. Alhamdulillah, salamat. Salamat bol. Gawmy halyň? Iki däne soragym bar. Şumaklym ýer ekilen zat, ekin çykanok, dogry mälimde, dogry dämi? Şoň samany satýa. Dogrymy şi? Ýa dogry. Mata. Çykmaly, çykmaly zat etmeli, haky bir durmuşa gelmeli, samyn aljaklar belli bolsun, şonda belli etseň bilýäň. O-da söz bermeklikde ki men samana, şu ýeriň saňa bu samanyny berjek diýip. Haky bir belli bolsa saman çykjaklygy. Samanyň hene gögi ýok, zady ýok, hiç bir çykyşy ýok, zady ýok, ony satmak dogry däl. Emma eger çyksa, haky össe, haky indi şaky belläpdir-de, sagy bekläpdir, hoşa bekläpdir, saman boljagy belli, Onda şu öwünden barahym bir zat edip barahym alsa, oňa ejaza bar. Ha, bir de gyn görme berdiňiz ahuna. Sen köçükden kawdulamy? Ýok, kawanakla. Ha, ýok, indi seň laýwyň gözi ýakda, daş bilen belläp kawully, bir zat etdi, bir zat etdi diýýärler. Lagyýeti barmy? Ýok, o-da kötükçi doganymyz bilen biziň aramyzda bir çizäni gürrüň tapyldy. O gürrüňde näme boldy? Ha, bir tane gürrüň tapyldy. O da näme? Ol biziň musulman doganlarymyz, biz de hemişe ussatlarymyz bir. Onuň şu ada bir gürrüň tapyldy, şu bedgatlara goşulmalymy ýa goşulmaly dälmi? O hem men fezaili amala, onda men şu goşulmaklyga ijaza ýok diýdim. Onuň şu ejinde ijaza barmy ýa ýok, muny bize bize goşuljak diýen gürrüň aýtdylar. Men de goşulyp başlajak ýa diýdim. Şolluk bilen juda bolduk. Bäzden jawan oglanlar arada o ýan bu ýan Hamana bir daş bellän-de boldy, ýene bir aýdan-da boldy. Şu jawan oglanlaryň gürrüňi. Men soňram şo zady gezip ýazdym, Kümüşdepä çagyrdym-da, şonda mana hem özüm öz ygtyýarym bilen gaýtdym bäri. Boldy salamat bol ahun hadi. Bolýa bolýa gözüňe degsin. Bolýa Allah ýaranyň bolsun. Baraýly. Hawa, lanat bolan adamlary aýtmak. Hawa, lanat şo degan. Bolýa inşallah taala men Allah nesip etse men aýdyp bererin. Dykgat ediň welin bir gowy sorag sorapdyrlar. Bir nejaset emmanyňa degýär. Hamana goýnuň tezegi, sygryň tezegi, adamyň tezegi, ýa doň gan, ýa hamana şoňa meňzeş bir haram eçege, her bir zat. Emmanyňa degýär, ýöne şo-da gury. Tezek gury, adamyň tezegi, heýwanyň tezegi, eçege, Gan gurypdyr-da, gury. Gurdan gura zat ýokaşmaýar. Düşündirip bilýärmi aýtýanymy? Gurdan gura zat ýokaşmaýar. Haýsy bir hapa, nejasat, gur zat seň emmanyňa degen bilen, o nejasat gury seň eginbaşyňda gury, ýa eliň gury, o degenmekligiň bilen manasy hiç bir, ýagny haramlyk arta gelmeýär. Elbetde ol öl bolsa nejasat. Seň-de imanyňa bar ahim degse hakyt öl bir degipdir da hiç zat belli däl. Munda-da irat ýok. Emma degipdir çygyrypdyr hakyt belli şo tasyny eger göze görnüp duran zat bolsa hamana tezek degipdir da ýa gan degipdir. Şony ýuwup aýyrmaly. Iki tarap, azyndan bar, üç tarap nahaýat sykýarsyň, awklap-awklap ýuwýarsyň, şo tezegi aýyrmaly. Eger bir tarapda-da şo tezek aýrylsa, göze görnüp duran zat-da, şonuň halal boldugy bolýar. Iki tarapdan aýrylsa-da. Emma üç tarap gaw sowuk awklap bar ýuwduň, sykdyň, ýene reňgi galdy. Üç tarap sykmaklyk bilen näme bolýar? Şo halal bolýar. Emma birsi nejasatly bolýar ki, reňgi ýok, zady ýok, degip dur, öl, reňk zat ýok, hiç zat ýok. Muny hetmi üstüne suw guýup-da, gaw şeýle sykyp bir suwuny alyp-da, şo suratynda barahyn halallamaklyk gerek. Ýene bir aýdaýyn wede, bu-da başagaýlyk oklaýar-da. Omana sen şo keçe barda şu keçe. Şu türkmen keçeli halal le. Megeriňki o bir lar naň lar diýen. Ol ol akara bir zada daňyp ýa bir suw dammady halal bolmaýar. Keçe haram bolýar. Haly haram bolýar. Oglan uşak ýaly girip dur, çykyp dur, peşew edip dur, bir zat edip dur. Om sen-de aňyrdan dehlet bilen gelýäň. Aýagyňy dehel kylyp dursuň. Şu aýagyň öl, ka, şon ýalak haramlamalykda bir aýagyň gurýança bir ýerde durmaly. Aýlanyp durmaly. Bir ýedi-sekiz, on gadam artmaly. Şu haram keçäň üstünde bir ýerde durmaly. Bu bir gürrüň. Ýene bir gürrüň aýdaýyn. Bu-da peýda bolar. Başa gaýratýan zatda bar arada adamy. Ylym bar, ylym nurdur, bilýäňmi? Sen şu wagt garaňkyda sen duň-da, öňüň görmeýäň, gözüň bar, nur ýok, görmeýärsiň. Nur bolsa näme, sen gözüň-de görýär, hemme-de ýol açyp gidýärsiň. Ylym bir nurdur, musulman dogan. Başagaýlyk bolup durka, saňa ýol açýar. Ine, eken bolsa, aýagyňda jorabyň bar, oglan uşak keçä suw döküpdir, keçe halal däl. La, hamana, haly halal däl, haram haly, bilip dur. Nirä peşew degdi belli. Onam sen aýaňda jorabyň bar, jorabyňda şol haram keçä suw döküpdir, sen basýaň. Şu basaňda jorabyň öl bolda. Alakan şu joraby sykmaly. Eger damsa, onda şoň nejisligi, onda şo bilen namaz okyp bolmaýar, onda halallamaly. Ýok. Öl bolupdyr, dammapdyr. Onda näme? Şoň nejasat däligi, halallygy, oşa suratynda namaz okyp bolýarlygy. Ha. Wa aleýkissalam we rahmetullah. Hawa, bir musulman doganymyz sorapdyr. Men gulagym hot-hot azanyň sesini eşidýär diýýär. Muň iki zat bolmaklygy mümkin. Biri Allah tarapyndan saňa sylag, hormat bolmaklygy mümkin. Bir-de jynlaň üstünden, şeýtanlaň üstünden Şu awazlar seň gulagyňa salyp, seňe özüňi özüňi oýlandyryp, sen bir özüňi aňsyz ýat adam ýalak edip, seni çişirip häki işanlyk beriljek, porhanlyk beriljek, sen bir gowy adam diýip saňa jylla başyňa gelýär-ä. Şo öwünçek şu forum bolup gelýär şolar. Ýa dişiňde, ýa huşuňda saňa owadandan owadan ses berýärler, onsoň soň ses gelýär, gözüňe görünýär, dişiňe görünýär, bara-bara sen pikir etýäň özüňe bir zat bolanmyka diýýärsiň, Bolsa Malahym saňa aňyrdan gelýär şeýle şeýle. Sen Malahym bu derejä ýeten adam. Saňa porhanlyk berjek, işanlyk berjek. Şeýdip şeýtanlaň aldagy. Habardar bolmaly. O bu zatlarda bir kemal ýok. Ýa Rabbi Allah, şu zatlary meň başymdan sow diýip doga ediň. Gomrah bolmaklygyma sebäp bolamasyn. Asyl bendegide bar ahim. Allah Tagalaň bendegisinde ynsana dereje bar. Gije ýatmakaň imanyňy öwrüp ýatmaklyk. Şu Amentu billahi we melaiketihi diýip iman okyp. Ýa hadysda gelýär-de, haýsy bir adamyň ahyr kelimesi la ilahe illallah bolsa jennete girjek diýipdir. Şu ýatykaň zikr edip ýatmaklyk, la ilahe illallah aýdyp ýatmaklyk, iman tobaňy öwrüp ýatmaklyk we beter gowulap musulman dogan. Subhaneke Allahumma we bihamdike Duaýy istiftah bar, Hanefi mezhepde şony okymaly. Şafii mezhepde Inni wejjehtu wejhiye lillezî fetaras-semâvâti vel-arda hanîfe we mâ ene minel müşrikîn olar şony okaýandyrlar. Biz öz mezhebimize görä şu Subhanekeni okymaklyk gerek. Ondan-da başga zatlar ýok däldir. Elbetde men olary hemmesini bilemak dogrusy. Hawa, Jezakumullah, Allah her dogany kabul etsin. Bir musulman doganymyz sorag edipdir, şükür namazyny ýapalmyky bolýar-da. Bu dykgat musulman dogan, şükür namaz diýip bir jüdägäne bir namaz ýok. Düşünip bilýäňmi? Elbetde Hudaý Tagala saňa haýsy bir nygmat berýär. Ogul beripdir, gyz beripdir, haýsy bir kynçylygyňy çözüpdir ýa şu öz saglygyňa şükür edesiň gelýär. Oňa hiç bir tertip ýok. Allahu Ekber diýip iki rekat nefil namaza durýaň. Niýet kylyp okaýaň iki rekat nefil namazyny. Ýa öz ýanyna şükür namaz diýip dursaň hiç irat ýok. Ýa ýürekden-de bar ahym, şükür namaz diýen nefil namaz diýip dursaň Allahu Ekber diýip durýarsyň. Eý, başga keý namaz ýaly, ertem iki rekat sünnet ýalyk, iki rekat parz alkam, yzyndan näme sure okaýsaň okaýaň weli, soň salam berýärsiň, suresin tökenýär. Başga bir hiç bir tertip ýok oňa bir. Şu bir geň sorag sorapdyr. Dikkat ediň öde. Şi türkmen il arasynda düýn-öňňin de men bir zat eşitdim. Beter geň galdym dogrusy. Kä zatlar bar, eşitseňde şony maňa ynanmak kyn bolýar. Belli bolşundan türkmen il arasynda bir şunuň jogabyny getireýin men. Türkmen il arasynda Hudaý saklasyn Kurany pula okylýan şekilli. Kurany pula okylýan şekilli. Bir Kuran pula okymaklyk pa öwde Araz aýymyz bar. Dikkat ediň öde. Araz aýda altun hatm etýänler bardyr. Dawur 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 okýar-a. Okýany özi Allah bilýär düşünýän. Elidakylar düşünip bilmeýär. Musulman doganlarym öde. Şo hatymlarda sogap ýok. Şo alty günlük hatymdan iki şo form okylýar, ýa on günlük hatymdan iki şo form okylýar, fark etmeýär. Ýigrimi günlük, 30 günlük hatymdan iki şo form zawur-zuwur-zawur-zuwur okylýar, çalasyn. Ýa hatda şu Elem tere keýfe keýf bar. Çalam-çalam okýar, musulman doganlarym. Şo namazlarda sogap ýok, şo tarawalarda şereket etmäň. Bihut özüňizi zähmete goýmaň. Görýäň, ymamyň çalasyn okaýarmy? Ruku, sejde aslynda gymyldadan-ak. Şon ýalak tarawa namazlarda näme ediň? Ýatyn jaýda okaýarmy? Ýatyn namaz metjide baryň. Tarawaňyz gelde, özüňiz öýde okyň. Başarsaňyz jamaat ediň, öz eçer maşgala ýagdaýyňyz bilen. Başarmaýarsyňyzmy? Özüň her kim özi okysyn. O tarawa ki, älem tere kefe bolsun, alty günlük hatym bolsun, on günlük hatym bolsun, ýigrimi günlük hatym bolsun, bir aýlyk hatym bolsun. Keşe ymam çalasym okyýa. Şeýle bir çalasym gelse öz okyýanyna, özüniň düşünýänini Allah bilýär. Yzyndakylar kese şu näme okyýany bilenok. Bilýäňmi? Şo hatymlarda musulman doganlam hiç bir sogap ýok. Şuňa beter gaýym duraýlyň ýani inşallah taala. Çünki özü zähmete goýman. Araz aý, mübarek aý. Neslimiz farz hesap bolýar diýipdir. Farzymyz bana hem 70 farz hesap bolýar diýipdir. Biz näme diýip mugtjak durup duran zähmetimizi bana hem togabymyz bar hem bir hut hedere bermeli bar hem çemçe bilen ýygnan çanak bilen dökjekde. Allah Taala biziň namazymyza ihtiýajy ýok. Biziň ihtiýajymyz bar. Onuň şu da şin namazlary hiç bolmak gelýär, şin namazda togap ýok. Ýene bir murat bar. Arada öwde men hemmesini aýdyp berem aşadan bolýar. Ol bir metjitler ki Gary getirýärler, gary Kuran getirýärler. Onşol göde aňyrdan getirende şoňa pul gürrüň etýärler. Pul gürrüň edip getirsele, şol hatym çe bir aý okylsyn, çe 20 gün okylsyn. Çe jaýly okylsyn, çe jaýsyz okylsyn, fark etmeýär. Her bir suratynda aňyrdan gary Kuran gelende şoňa şu suratynda bar ahym bir pul belli edip okymaklyk Ne şo okuyana sogap bar, ne şo namaza şerek edene sogap bar musulman dogan. Beýle bir hatym hiç wagt şerek etmez. Il arasynda bir zat bar, ýoň bolupdyr. We dikkat ediň. El ma'rufu kel meşrut diýen Hanefi mezhebiniň bir kaidasy bar. Il arasynda biraz ýoň bolupdyr. Garyya pul berjek diýip gürrüň etmeýärler. Garyya gürrüň pul berjek diýmeýärler. Hiç zat diýmeýärler. Ýöne şo metjitde, şo mähellede öz orf bolugly hatym boljak gijesi o ýan bu ýan baýlary çagyrýarlar. Bütin millete-de aýtýarlar, orta baran şeýle parça, aýak edip-de, şeýle ýaýradyp-da, şo karyýa pul ýygnaýarlar. Dogry, awwaldan aýtmapdyrlar. Emma el-ma'rufu kel-meşhur, wagty iliň arasynda bir orf bolup aýlananda, şony şerigat boýunça diläp alýan ýalak diýen musulman dogan, şo alnan pul halal däl. Şol okulan Kuranda, hatymda musulman dogan, ne okuyana sogap bar, ne okydana sogap bar, ne goşulana sogap bar musulman dogan. Şu zatlar belkul haram zat, be hiç ondan dogry däl. Bir zat bar, dikkat ediň öde. Gary Kuran. Hadi Peygamber Aleyhisselam wagtynda musulmanlara hata dini günü gelip berlere, umumy sordan Beytülmaldan bir zat berýärlemişdik. Hop indi garyň da zendigisi bar, ýaşaýşy bar, hop şohyda bir aý wagt goýupdyr. Zenan oglan şondan goýupdyr hulasa. Wagt goýýar, kyn zat, hatym Kuran kyn zat. Berjekmiňiz şerigat boýunça şoň hususyja kartyny, şymara kartyny alyň. Özüňiz hususy suratynda milletiň arasynda jaý etip bermäň. Belli-belli adamlar bar. Gürrüň ediň eteçikden bar kartyny guýdan goberiň. O garyňyzyň yhlasy harap bolmasyn, niýeti harap bolmasyn, namazy harap bolmasyn. Yzyndaky ýön adamlaň dugalahym namazyny sogabyny biz musulman dogan batyl etmäliň. Rah bir ýol-da bilýärmiň rahkar gerek bize. Biz palan zat dogry däl diýýäs, şoň gapdalynda dogrusyny aýtýas aga şu dogry musulman doganlar. Onsoň şu taýdan şuny etmeli däl. Ýene bir zat aýdaýyn dykgat ediň ode. Şu gürrüňe şundan başlady tora şuň üstünde boldy. Türkmen il arasynda hatym çykýanlar bar şekilli. Menä heýran galdym. Hawa, öten agşamda birki nefer aýtdy. Men her ýylda diýýär, dädeme 100 müň tümen berip hatym çykdyrýan diýýär. O bir diýme 300 müň tümen berýän diýýär. O bir ýene bir zat diýýär. Musulman dogan görä, haýsy bir adam hatmy Kuran okaýan men diýip, hatym berýän men diýip, şol hatymdan pul alýan bolsa, Kuranyň hökmüne görä, hadysyň hökmüne görä, Hanefi mezhebiň hökmüne görä, musulman dogan, şol külen haram zat. Düşünip bilýärmi? Haram zat ýa. Kuran näme diýýär Allah Taala? Ençeme aýat bar. Allah Taala wala teşteru bi aýati temenen qalila. Men Allahnyň kelamullahyny, Kuranyny temenen qalila, dünýäň matasyna satmaň diýipdir Hudaý Taala. Temenen qalila diýende öňde bir bagyşlaň ha, bir gözüne tellese döneniň biri näme diýipdir bilýäňmi? Allah Taala temenen qalila, meniň Kuranymy aza satmaň. Men kän aljak diýip aýtýan ha. Bu-da bir batyl gep. Soň Hudaý diýýär, Kuranda diýýär, Kul meta'ud dunýa kalil diýýär. Sure Tobada gelýär. Şu külli dünýäň özi Hudaý Taala az diýipdir. Ýagny meni Allah Taalanyň kelamyny külli dünýä satmaň diýip aýtdy. Az diýip käniň gürrüňi ýok. Az alsaň-da şo dünýä satdygyň, kän alsaň-da şo dünýä satdygyň. Düşünip bilýäňmi? Kuran şeý diýýär. Hadysda gelýär, Resul aleyhisselamyň öz ýanynda biri sahabalaryň biri ýa Resulallah Huda diýipdir. Men falanyýa Kuran öwretdim diýipdir, o-da maňa ine şu keman, ok ýaý bar-a, keman berdi diýipdir. Pygamber aleyhisselam diýipdir, otçudyr onda diýipdir. Şu duran otçy diýip diýýär. Her kim ýoky Kuran öwredip bir zat alýar, ot alypdyr musulman dogan. Ine kem bu döwürde Hanefi mezhebiň gürrüňi, ine kem Reddul Muhtaryň gürrüňi, Babul Ijaratul Fasidde gelýär. Bäşinji jilt, jilt 39-njy sefesinde ştada gelýär, Innel Kuran bil ujre la ýestekku sewab. Ol bir kyraaty Kurany ki bil ujreti, pul okylýar. Şu wagt görseň bar ahim ýaňky ol o çadyrda-da görseň bar pul getirip okatýar. Oňki oňki aslynda tertibi-de dogry däl. Innel Kuran bil ujre. Kurany ki ujret bilen okylýar. Pula okylýar, la ýestekku sewab. Muňa sogap bolmar. La lil meýit we la lil kari diýipdir. Ne öliňe sen berjek bolýaň, bagşlajak bolýaň. Ne ölä sogap bar, we la lil kari. Ne kariýe sogap bar diýip musulman dogan. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýan musulman doganlarym, şu türkmen il arasynda hatmy Kuran diýip pul bermeklik set derset haram zat musulman dogan. Beýle bir zat sen dogry de, bu näme bu? Naguzbillah, nagadylar bilansbet tükän açypdyrlar özlerine, Hudaý saklasyn diýeli. A sen wada bir ulukan gürrüň şi, Kuran okuýaňda, hatm etýäňde hen. Şo meňe tertibim bar, käwagtda maňa deň urýarlar. Hajy ahun hatmyň barmy? Hatmyň bar näme bolýar? Men Kuran okuýamda, namaz okuýamda güne 5 wagt namazyň sogabyny, Kuranymyň sogabyny, her wagt her näçe okysam, her okuýamdan soňra hatmyny-da göz duramok. Şoň sogabyny pygamberimiň ruhuna, tamam pygamberiniň ruhuna. Tamam ýaranlarynyň heleýleri ki imanly geçipdirler. Tamam imanly erkek adamlar ki dünýeden gidipdirler, zenanlar ki dünýeden gidipdirler. Olar ki dünýede ýaşap geldi imanly heleý erkekler. Has enem atam hemişe her Kuran okaýan 5 wagt namazymda sogabyny hemme kişä bagyşlap görýär. Näme diýip? Şo men Hanefi mezhepden gördüm. Sogap bagyşlamak bilen azalmaýar diýen musulman dogan. Düşünip bilýärmi? Sogap bagyşlamak bilen azalmaýar. Men näme bahylçylyk edeýin otam? Men wagty men sogaby men bir ede bersem şo barýan bolsa, ýüze de bersem şo barýan bolsa, müňe de bersem şo barýan bolsa, näme manasy bar men gelip bar sogap bagyşlamaklykda men bahylçylyk edeýin. Osam wagtyky sogap bagyşlamaklykda şu forum hemme kişi deň barýan bolsa, men okaýan hatymmy muňa satmaklyň näme manasy bar? Düşünip bilýärmi aýdýanlarymy musulman oglan? Osam bu forum pul berip eneme hatym aljak, atama hatym aljak, doganyma hatym aljak, belkul sen gerek zat däl musulman, sen dogry zat däl. Indi seni bana bana ferezin, hususy suratynda hem bir bir Kuran hatm edip barasyn bir birine sogap bagşlajak bolýarsyň. Ama eneňe bagşlasak, ataňa bagşlajak. Palanjan sen de barahym, näniňi de bagşladym ha diýse biri, kese ihtiýajy ýok diýmek. Şo şoňa bir zat beresi gelse, şo wagt bermesin, soňram bir bir aý geçsin, günü geçsin, soňra Hudaý üçin eline bir zat berjek bolsa bilýär. Bakyn birine bir dini kömek de etjek bolsaň, saňa bir ýagşylyk edende, şu suratynda etjek bolsaň, bir hatmy Kurandan çürim, bu zatlar diýen musulman dogan, ätseň geregi ýok, beren puluňyz bihut gidipdir, bularda sogap ýok. Elbetde bir zatda edeýin ýöne. Bir şükür galat fetwa berýärler-de bilýän. Galat fetwa berip barahym millet malyny harç edipdir inçeme ýyl bäri. 30-40 ýyl bäri oň bilen bir dost oglan bar ýaňy mesjitde etikafynda geldi. 30-40 ýyl bäri tarap hatyn satyn alyp diýýär. Indi şoňa agyr degýär. Jan Hudaý men indi harç etdim, borç etdim. Muny näme bolmaly diýýär. Men pygamberiň hadysyny aýtdym, inşallah ki seňki şo bolar diýdim. Pygamberimiz diýýär, men eftä bi gaýri ilmin. Haýsy bir alym, ahun, biduni ilm fetwa berse, Ozam o ylmyda fetwa beren zady ýalňyş. Dogry fetwa beren zady ýok. Şoň günäsi kimiňki diýipdir. Şoň günäsi, şo günäsiz galat fetwa berýäniňki. Adamlary gümra edipdir-de ýoldan çykarypdyr. Ýalandan harç etdiripdir. Olaň-da günäsi muň boýnuna bolýar. Emma şeýle bir şylar hälki günäden toba etsek, Hamana bilmän aýy kyrky ýüzini beripdiris. Bilmän dogrusy mowluthany etdirmäpdiris. Şuňa mesal harç etdik. Eger biz toba etsek, halsan toba etsek, inşallah şu eden günäkärçilikde eden harçlarymyzy umyt bar Allatagala hemmemizi sogaba tebdil etsin, sogap ýazsyn musulman doganlarym. Emma bu forum Kuran hatym bir zat. Evet musulman doganlar bu zatlaryň hiç wagtda töwereginden barmaň. Sogap bagyşlamaklykda azalmaýar. Men oňa hatym çykdym, muňa hatym çykdym, eneňe hatym çykdym. Sen Hudaý üçin çykan bolsaň-a, bir özüň bil, Hudaý bil. Oturdan sogamyny hemme kişä bagyşlaň, hiç wagtda azalmaýar diýýär musulman dogan. Oňa muň hatym çykdym diýip bar agzyňa almaklygyň ehtiýajy ýok musulman dogandan. Äjip bir döwran bolar Hudaý saklasyn. Kurany satyp gezipýärler. Assalamu aleýkum. Wa aleýkum assalam. Han oglan gowmyň? Elhamdülillah şükür Hudaýa. Ýewro. Aman. Jan. Näçe öz halyňam gowmy? Gawy gawy elhamdülillah. Jan musulman dogan, soraň bolsa aýda. Ajahun bir e, üç tane salym bar hey bir bir mu. Hawa. Ajahun bir nefer ölenseň. Wa aleýkum. Ajahun bir nefer ölenseň, şonuň ersini derrew e, ejra etmelim şony. Bir adam ölenden soňram şoň ersi mirasyny çalamjak bölmelimi hawa çalamjak bölmeli meger enkeş hanawady meýit öz doganlary bar enesi bar ýa hamana atasy galypdyr enesi gidipdir zat orta miras bar özleri bir maslahata ýetse hamana awwal şu mirasdan ulakan oglumyza öýlendi bol oglumyza öýlendi bul oglanyna öýlenýänçä heniz bir saklajak Öz maslahatlary öz elinde. Eger şoför maslahat bolup saklajak bolsa ony başarýarlar. Ýok. Başga maslahat ýok. Her kimiň haky bar. Eglemänjek aýal doganyň hakyny, erkek doganyň hakyny, hemmeniň hakyny ýeňen bermeklik gerek. Gijä goýmaly däl. Gafurjanyň interneti zeýif. Ondan ýene bir zat barda diňle. Şu ýaňky ersi Meselem uly uly çagasyna ýa bir emin çagasyna wagzar edýärler-de. Aýa şu dogrumy dogry dälmi? Eger öz razyçylyklary bilen, öz razyçylygy barda hamana haýsy bir zada sen hamana al şu zatlary işlediber, al şu zatlary palan ediber, özleriniň etimady bolsa, ynamy bolsa, haýsy bir adama beripdi bar işledeniň zadeniň aýby ýok. Onuň Hajy ahun ýene-de şu ers babatdan Hajy ahun şu ersi saklasyn şu öle azap çeksin diýmek dogrumy ýa dogry dälmi aga şu öle azap gidýärmi ýa gitmeýärmi? Ýok. Meselem çagalar oguşmaýar. Aý öli goý gabrynda dik otursyn gabryna ýansyn diýip şu dogrumy ýa dogry dälmi? Ýok döwede ölen adam ölüp gidipdir. Mal kendi oňky däki günäsi muňky bolar ýa oňky bolar ýa. Ol adam ölüp gidipdir näme etdi halal gazanypdyr o tada sogabyny görer. Haram gazanypdyr, o taýdan azabyny görer. Yzyndakylaryň pöleşmän durmaklygy, ol ölä, oňa günäsi ýok. Ýene bir gürrüň bar. Günäsi ýok, ýene bir gürrüň bar. Eger yzyndakylar mirasa oňuşman dawalaşyp ýörse, Pygamberimiziň hadysy boýunça, biziň bolup berşimiz şu ölülere habar berilýär diýýär. Onam şol-şo zada narat bolýarlar diýýär. Şol-şo zada şoň hakyna bar, ahym ynjyýan ýerler bar. Olara günä ýok ýa. Hajy ahun ondan ýaňky meňki şu dädem aýrylanda bir şu Kuran okasyn diýip bir sygyr berdim. Hajy ahun dogry dälmi şu? Ýok gardaş dogry däl. Men hak gatyrak begiräk zat beräýipdim Hajy ahun walla şuny gaýdyp bersele. Walla eşjeğim bolsa şo. Ýok. Zady men şu sygyrym gaýdyp berse ýa Bir aýtdy gör. Ahun aga munyňa dogry dälmiş diýip maňa malymy öwrüp berdi. Ony ony indi berer ýok. O berjek bolsa ol almar dahy bu Kuran. Kurany okadyp berdim oňa, atama sogap gitsin diýip berdim, şeýle beremok oňa. O sogap gitmejek bolsa gaýdyp aljak, sygyrym gymmat zat ýalan. Bir alyp sen al. Eden işiň dogry däl. Oňa da işte ýalňyş, seňe de işte ýalňyş. Sen sen bilmän etdirdiň. O da bar, sen o bilip edipdir, bilýäňmi? Alyp sen al hakyňy. Bolýa sag bol agam, şuny soraýyn indi. Bolýa kabul gözüňe döndi. Bolýa bolýa. Sag bol, sag bol. Özüň kurusur aga özüň. Hey musulman oglum. Agam. Nagadar bir betbagtçylyk Hudaý saklasyn Kurany satyp beren adamlar. Şuňa meňzeş işler etýärler eken millet. Nagadar ahum olardan bizar bolupdyr. Şuňa meňzeş işler etýärler. Salam aleýk. Ýalla waleýkim salam Agarza Asel gowmyň? Ussa gowmy? Alhamdulillah sagmatyňmy? Allaha şükür sagaman näme? Alhamdulillah. Jan Agarza işiň boldumy? Ussa şuny çan neferi getirme göterme ýa şuny. Şeýlemi? Hawa. Bolýa. Neferi getirseň hem zatsyň zady çan neferi getirip göterme ýa. Bolýa Agarza çäş. Hawa. Jan Agarza baş işiň baş işiň barmy? Hawa şi hawa şi agydy şirki ýadymyň nikasy bozulýamy? Eger wede agydy şirkisi şo bir derejä barsa ki külen imandan çykarsa. Külen imandan çykarýan bir halataý şirki bolýar, şoňa barsa nikasy bozulýar, ýogsam bozulmaýar. Eýlemi? Ha, şirkiň meratebi bar-da. Şu wagt riýada şirki bu huda. Riýada şirk etmeklik. Şoňa meňzeş bir göz üçin sadaka bermeklik, ýene bir zatlyk. Şular-da hemme şirki bu huda. Onuň şu akydasy taýdan bir meselede şirk diýip aýdylýar. Eger şo külen imandan çykarýan ýagdaýa barsa, onda hawa. O Hudaý saklan imany külen nikany pozýar, şol imandan çykypdyr-da. Ýok, imandan çykarmaýan şirk bolmasa, ol nikasy pozulmaýar. Hmm, jezakallah. Boldy, ha. Bolýar garada. Salam edip, salam berýär usta. Hany ötede gawun tagamaty ýok, jansa. Alhamdulillah. Gawda, gawun berdiňiz. Bolýar, bolýar, diýseň. Bol, salamat. Bolýar, bolýar, işim bolýar. Bolýar, salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Hany oglan gawun. Wa aleýkum salam. Tagamaty. Ondur. Janyň sagmy? Orondur şükürüm. Jan musulman dogan, sor. Men şu Romat şu arada ýakyn da. Onam şu Aýda Fetrden öňçek de bir gün öňçek kullen iki deste bolýarlar bilýäňmi? Hawa hawa hawa. Iki deste bolýar. Aga erti aýt diýe, o diýe ýok erti aýt diýe diýe. Şu arasynda bir bir rowşen et bir adamlar bilýäňmi? Bir serdörgenimden çykaýlar bilýäňmi? Oýda musulman doganlarym aý tutmak we aradan aý aradan başlamaklykda hop-da aý görmeklige ehtiýajymyz bar. Aý tutmaklykda aý görmeklige ehtiýajymyz bar, gurbanlygymyzda-da şeýle. Gynansakda bir näçe ýyl bäri türkmen iliň arasynda agzalyk düşügli. Kemana bäzen adamlar bar türkmen iliň arasynda ýyla on bir aý 27 gün Arabystana wehhabi diýip gezýärler. Olaň akydasy dogry däl diýip gezýärler. Emma şu aýa gezek galanda şolara görä bolýarlar. Oňa şolaň durmuşy, duýgusy äslen ýalňyş. Awalan aşadan ýalňyş bolýar. Wagty sen bir milletiň agydasyny kabul etmeýäň, näme diýip furuat çekip şu wehhabiler sen taby bolmaly ki sen agzyň dolduryp şolara wehhabi diýýärsiň-dä. Ikilenji sende Hanefi mezhep boýunça, Hanefi mezhep boýunça şi awwaldan tut gör, tut aç. Şol Hanefi mezhebiň fetwasy şoňa, Horasanyň-da fetwasy şoňa, onsoň saňa diýsem barah Beluçistanyň fetwasy şoňa, Pakistanyň-da fetwasy şoňa, Bütin älem-jahanda umumy suratynda Hanefi mezhebiň fetwasy şoňa. Galýaşda-da bir Türkiýe. Türkiýe gynansak-da, şol nezamyl nezamyl laýyk bolguly, öz düzgünine görä, olar muhasybat bilen hesap etýärler. Aý gözlemeýärler, mezhebe görä amal etmeýärler. Bu tada bir-de Afganystan bar. Afganystan-da şeýle. O-da şo öz düzgünine görä şol hamana bir alaň-talaňda, gynansak-da tertipden çykypdyrlar, Hanefi mezhebiň düzgünine görä-de. Oňa Hanefi mezhep boýunça şo gör tut, gör aç. Osam ýene bir gürrüň bar. Olar eke şu günki gün Mekgede görlende açýas diýip aýtýarlar-a, men ine kem ştatynda ýazaýyn, Fetwaýy ähli Mekke. Mekgäň Medinäň men ulamalaryň inşallah fetwasyny häk edip goýaýyn. Ýaňky istoriýa edip goýaýyn. Mekgäň özünde şuň hakynda bir näçe ýyl mundan oturyşyldy. Şu wagtda ulamaýy Mekke şuň hakynda doly fetwa berip durlar. Bu hadisiň mebnasyna görä Her kim öz ýurdy bilen bolmaly fetwa berýärler. Muny aýdaýyn wede, her kim öz ýurdy bilen bolmaly diýip, biz muň hakynda Döwlet aga bilen işimiz ýok. Eger biz ähli sünnetiň görmekligi, äsli özümiz, biziň görmekligimiz Döwlet aga bilen deň gelse, biz şoňa görä bolýas. Ýok, biziň görmekligimiz Döwlet aga görä bolmasa, biz ýene, biz görüpdiris, Döwlet görmäpdir. Biz ýene agzymyzy açýas, şu gün aýt diýip aýtýas. Ýöne bana bir mesaýly ämniýeti ýok, hulasa şu mesaýlary ki biz otagpa buýrup başarmaýas. Şerigat boýunça-da, Hanefi mezhep boýunça-da bir günde soňram aýt, aýt namaz okaýsaň bolýar. Aýt namazy ertir okaýas. Emma aýy görenimizden soňram Döwlet agadan malahymyňa çekilip, şol döwlet bize mesaly fykymyzda azat goýugly. Biz bu aýt elam etmeklikden hiç kutaýy etmeýäris. Onça da aýdyň öde, Hanefi mezhebiň gadymy sürgünine görä, tut gör, tut aç. Mekge Medinäň öz ulamalarynyň fetwasy, älem jahanda oturyşyp barahym şu suratynda her kim öz mantagasy bilen bolmaly diýdiler. Olar erkeç türkmen il arasynda şuňa alaň talaň salyp berler, On bir aý 27 gün şol Arabystana Wehhabi diýip berle, şu gezek galanda şol Wehhabileň aýdanlaryna görä bolýar, öz aýdyşyna görä, o-da belkol dogry zat diýe. Omy ýaňky aýdan Döwlet agaň aýdan gürrüň şol, eger Döwlet agadan biziň görmän öe düşse, Döwlet aga görmese, ertir aýt diýä diýse, biz aýdy elan ýüze-ýüz ederis, ýöne menä mesaýyl ämniýeti aýtnamaz, okyma diýse, biz çünki fykh boýunça ejazamyz bar ertir okymaklyga, ony okaýaýas, oň bir irady ýok. Döwlet agam bile görseki, Hudaý talam berdi da ömri irady ýok. Şu suratynda. Bula, bula diýip, bula toý tutýar bilýän, biziňki dogry diýip, meden galan diýip, indi şol öz dogry da kim şeýdip görüpler da bilýän. Berekella. Sen aýtşyň wagan. Berekella. Wagan wede şuň hakynda oturyşyldy bilýäňmi? Jelal Kaly tagsyryň Niknahada hu tagsyryň tüjürinde şu tada oturyşyldy. We şu tada şolardan haýyş edildi, iltimas edildi. Bar siziň aýtýanyňyzda ýok diýmäýin diýdiler. Bilýän, bar siziňkide bar diýeýin diýdiler. Gel bir çukura, bu tada-da söz bar, o tada-da söz bar, ikisinde-de söz bar diýip aýdaýly. Siziňkide egri diýmäýli. Gel hemmeje bir çukura tüýküräýli, iltimas etdiler şulara. Emma gynansakda gulak asmadylar, gynansak, gulak asmadylar. Inşallah şol öz türkmen iliň ähli sünnet we jemaatyň we-de diňe türkmen ili däl, biz Horasan bilen, Belujistan bilen biz zol irtibatda, bize Türkmenistanda görünsün, Belujistanda görünsün, biz ähli sünnet hanefi mezhep, bize şo delil, inşallah men şu Sezai Mejaziň üstüne Allah Teala ömür berse, görenimizden soňra elam ederis inşallah. Ýende men bir haýyşym batdy özi ahun däde. Öz men bognumany bir san bir türkmen bilýäňmi? Haýyş. Haýyşym lerden bilýän şu şu wagt şu merizçilik bar bilýän igne gurdurýarlar bilýän şu igne aslen biderek zat. Men özüm bir zatlardan habarym bar. Bulary gurdurmaly. Ben onlar öz türkmenim öz Hanefi, mahsusan şu Hanefi zat dombal etýän adamlardan haýyş etýän igne gurdurmasynlar bilýän. Dogrusy. Şonda bir haýyş etýän. Men de bir insan. Men de gözüm bilen görüp duran zadym. Hawa. Allah Taala imanym bar. Men merizçilik aslen ýok. Şu adam işte merizlemek. Inşallah şu wagt 42 ýaşymda aslen merizlemek. Etigadym ýok aslen merizçilige bilýän. Allah Taala salym ýaradypdyr, salym da gelipdir. Allah uzak bersin. We de adamzatda bir oý bar-da, Allah meni gorýar, maňa boljak iş ýok. Allah hefazat eder diýmekligiň özi bir ulakan bir zat şo. Şo duýguda gezmeli. Ondan bir igneý keşi wagty urýarlar-a. Şu igneý keşi wagty urýarlar, gynansak-da, şunuň netijesi dogry çykanak. Meň-de maslahatym şo, şeýle bir zat urmaklygy men-de tejwiz etmeýän dogry. Haram-da şo hulasa. Ýok, haram diýme, hulasa şi tejribeten belli bolup dur ki, şuň zereri kän hawa gynansak-da. Zereri kän, sag bol ahun eliň arman. Bolýa, bolýa, Allah ýaranyň bolsun. Jazakumullah. Bolýa, bolýa. Salam aleýkum. Hop. Indi ýazgylara baraýly. Musulman doganymyz sorag edipdir. Bet hijap zenana ne gelýär diýipdir. Ozam şolara gürrüň bermeklik bolýarmy? Bolýan zat. Ýöne ýüzüni gözläp gürrüň ber. Başyňy etek okla, Baş ýeriň gözle-de, sözüňi süýjülik bilen, muhabbet bilen Ballym, ejekem, daýzam diý-de aýt şo dogrusynda. Ýüzüni gözläp diýe başa bedenine gözüň düşüp durmasyn ki, Hudaý saklasyn. Ol beter biderek bolar. Muny musulman doganymyz sorag edipdir. Aheňgi pişwas, ýagny telefonyň zeňi jaň edeňde aňyrdan Kuranyň sesi gelmeklik dogrumy? Dogry däl. Näme diýip üçin Kuran bir ala däl, Kuran bir bir zada bir dynçly mana peýdalanmak üçin ýazylan zat däl. Başda ýazda başda Allah muaf etsin. Bir iberilen zat däl Kuran. Belki Kuran Allah'tan kelamy ony okumadan üçin beripdir-de. Pikir etmeden üçin. Hem telefonyň jaňyndan üçin telefon goýmak, ýagny Kuran goýmak musulman dogan bir aslan dogry zat däl. Ony dykgat ediň, aýallaryň biri sorapdyr, jelbaby bar, ýüzüni örtüpdir. Ozam şoň daşyndan men kapşan geýjek diýýär-de. Sen kapşan eger çadyryň daşyndan geýseň, başdan gösgenje aýdaýyn, şo bedeniň ýygyrýar-da şeýle. Ozam barahym bedeniň şol barahym belli bolmaly ýeri belli bolýar. Ozam bu boldy milleti zyna garşy çagyrmak. Pygamberimiz näme diýýär? El-aýnu tezni. Göz zyna etýär diýýär. Gözüň zynasy näme göz demekdir. O sen aýal dogan eger çadyryň daşyndan dimme kepşeň geýseň, o-da şo suratynda bolsa ki seň bedeniň beýik çökekde mak gysyp belli etýän bolsa, sen adamlar zyna çagyryp duran adam bolýaň, adamlar-da seň üstüňden zynaýy çeşm etýärler. Elbetde bir form bolsa, giň bolsa bilýäň, ýaňky kepşeni, etek sallanyp dur, hiç bir parh berenak, bu suratynda bolsa aýby ýok musulman doganlar. Biri sorag edipdir. Maňa jaň etýär diýýär biri. Şeýle sen näleň dädeň aýt, eti dädemiň gyrky, ýüzi aýdaýynmy? Aýtmaň musulman doganlar. Günäkärçilige sebäp bolmaň. Ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýok, emma kitap şi aý, gyrky, ýüzi ölä sadaka berjek diýip adam çagyrmaklyga kitap zyýapat, toý diýýär. Kitap diýýär, ölä toý tutmaklyk günäkärçilik diýýär. Ölä sadaka bermeli diýýär. Ölä sadaka bermeli diýip, a, eltip bermeli garyplara, ýetimlere, şu muhtaçlara beriň eltýän. Emma sen ölä sadaka berjek diýseň, adam çagyrsaň, kitap muňa nä sadaka diýmeýär. Biz sadaka diýýäs. Oňa kitap toý tutma diýýär. Ölä toý tutmaklyk, aý 40 ýüz millet çagyrmaklyk, bi ýa haram, ýa haram hökmünde. Munda sogap ýok. Ölüňde sadaka beriň, eltýäň muny garyplara. Oşa suratynda Onsoň, eger biri ýa-da jaň etse-de, aýtmaň musulman dogan. Günäkärçilige sebäp bolmaň. Ember nisa diýen şol ýaňky eşeň tezegini dawa dermany üçin istifade etmeklige ýakýarlar da ony ejaza bar. Hop. Jazakumullahu haýran diýin islama kuwwat. Dykgat ediň musulman doganlarym göze. Nänemiň elini ölüpdir diýýär, sežde dönmän tagtyň üstünde goýýar diýýär. Şi ýalňyş. Göze haýsy bir adam, haýsy bir ozur derekli sežde edip bilmeýän bolsa, biziň türkmenlerimiz näme etýär? Hamana şu köpçek bolsa, öýde köpçek goýýarlar-da bilýäňmi? Köpçek goýýarlar. Oň şu köpçege sežde etýärler. Ýalňyş musulman dogan. Köpçek gerek ýa şerigat öz aňsat edipdir. Da näme etýäň bolsa hamana şeýle duň. Semiyallahu limen hamide diýýäň, Rabbena lekel hamd. Allahu ekber rukun şeýle ýedi sant bolsa, Sübhan Rabbiyel Azim üstüne aýtýaň, Semiyallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd. Seždäňi ýedi sant etek et. Rukun bäş bolsa, seždäň bir etejik et. Köpçüge sežde etmeklik, zat etmeklik bar ahym. Bu musulman doganlar, bu suratynda bu dogry däl ýani. Sadece şerigatyň aňsat eden zady köpçük dereke, çoparym sen deli de gerek, hiç zat de gerek ýok. Başyň biraz eterajyk eňýär. Nauzbillah bir adam zyna etse, hawa, halsana toba etsin. Ýürekden eden işine gynanmaly. Osam şo suratynda. Allah Taala ýalbarmaly, Bala meni bagyşla diýip, öwrüläp etjek ýaýdy toba etmeli. Şu suratynda kifaýat etdi. Elbetde, Hudaý saklasyn, haýsy bir adama zor astynda şeýden bolsa, elinden gelýän bolsa şony razy etsin, bagyşla diýsin. Başarmaýan ýene istigfaryny köpeltsin. Allah Taala mähribandyr. Dykgat ediň we-de, bir işiň daraň deliňe düşýär. Bimarsana barýaň. Haýsy bir ýerik barýaň, reşwet bermeseň işiň bitenak. Reşwet bermeseň işiň bitmeýär. Çäräň ýok. Girberäpdir saňa. Geçirmän dur. Daryň direň bolan ýeriňde Reddül Muhtarda özüm gördüm. Rişwet bermäne ejaza bar. Ýöne şoňa aýtmaly ýagaý falany menä mejbur bolup berip dun. Şa haram ha şerigat haram diýýän şeýle. Aýdar ýaly bolsa şony biz şoňa aýtmaly inşallah. Haram bilýän bolsa aljakmy diýsene sen. He? Biz elimizden gelýäni etmeli. Kitapda çopan bolupdyr inşallah. Hatda imkan şoňa aýdaýly. Bir sorag etdi ki biziň namazlarymyz ol aftapperestleň güne hudaý diýerleň zaman bendisine görä biz hudaý ibadet etýär diýipdir. Hem samsyk bir zat diýipdir. Kebi kebi edap edip berme. Bäş wagt namazymyzyň Kuranyň aýatyndan, pygamberiň hadysyndan çeli we zat hemme zat şu öz çen bilen. Bir de aftapperest diýip berlen olar güne iki wagt hudaý ibadet, hudaýlaryna ibadet etýärler. Bir günde okup gelýärkä, bir de gün batyp barýarka. Olar bir biziňki alyp ýaş wagt eden ahbar. Hop. Selam. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Tamam atyrsyň. Hajarsyň gurgunmy ýagşy maluham. Alhamdulillah. Gawmy halyň. Armalla kuwatda. Bar bu diýsem. Jam musulman dogan, soraň bolsa aýda. Meň bir däne dostum bar Hajy ahun şi şynasnamasy Ämusynyň adyna. Hop. Ämusy-da muny şynasnamadan çykarjak bolup ýe. Hop. Bir gadym zamanda dädesi şynasnama almany Ämusynyň adyna alypdyrlar. Hop. Şuny näme etmeli bolýa? Bir-de men diýe çykarjak bolup be men dädem-de öldi diýe indi näjele şynasnamalarkam meni gaýgy etýä-da. Oň çykarjak bolýan nämeden çyn ertir miras dagy edda edermikaý gorkýamy. Şondan gorkýa hawa. Şondan gorksa haky bar çykarsyn. Ýogsam ol ertir gün şol ol Ämugusyndan miras almaýada bir adam. Ämugudan bir has bir ýagdaýlar bolmasa miras almaýa. O şo suratynda bolupda ertir gün dawa boljak bolsa şu gün azajyk dawa razy bolupda ony çykarmaly bolar. Gaýtam ertir gün onuň eçer maşgalasynda gürrüň salar. Dogry. Hawa şo surat. Ha bir Allah kuwat bereýin. Bolýa. Gaýrat et Hajy ahun hoş onda. Bolýa bolýa. Salam aleýkum. Allah ýaranyň bolsun. Jam musulman dogan sen sesiňi eşitýäň. Salam aleýk. Salam aleýkum. Wa aleýkum esselam. Ýagşymy hal okan? Jam musulman dogan aýda soraň bolsa aýda. Salam aleýkum. Wa aleýkum esselam. Salam aleýkum. Ýagşymy hal okan? Aýda aga, soraň aýda aga. Interneti benden zeýif ýalak bolýa. Belaljan, sesiň gelmeýär gardaşym seni aýyrjak. Ses gelmeýär. Hop göreli başyky musulman doganlarymyzy Inşallah Taala soraglaryna jogap bereli. Agaýy Kuhsaran. Bir göreli bes bolup bilýärmi? Hop. Wa aleýkum esselam. Sag ýurduň. Salam aleýkum. Alo, salam. Alhamdulillah. Wa aleýkum esselam. Ahunel salamatym. Elhamdülillah gowy. Ýagşymy hal? Raminjan, men Ahunel bir sorag. Men live-da otyryn, bolýamy? Live-da otyryn, soram deňinden inşallah. Bolýamy inşallah? Salamat ýurduň. Gurgun şükür Hudaýa elhamdülillah. Jan agam. Evet, ganimet bolanda. Gowy elhamdülillah, gowy elhamdülillah. Soraň bolsa. Men Aman Muhammed Kümmetli. Ahunede men bir ýerik bir goýun goşdum. Hawa. Alo. Odam men bir model goýun berip, üstünden soňra täbil almaly bolamda, şo goýundan iki dänesi kem gelýär. Sanap täbil alamda. Hop. O tarapdan hem meselem birine berdim. O da diýen men daha diýdi ölen akdam, ýiten akdam, ýitmedik bolsa diýen näme boldy diýe. O da birine soraşamda şu diýen bir alypdyr, eli gyşyk şoň diýe. Hop. O da bir eli gyşyk, men-ä göremak şoň alanyny. O da diýen men alamak diýe, bir agzynda da bilemak näme bolanyny diýe. Hop. Tölemeli bolýanmy ýa geçamaly bolýanmy näjerede? Şol çopan agaň saňa jogap bermeklige mesul. Şol zamyn saň baýat goýnuň bermegi bolýa. Çopandan hakyňy al inşallah. Bir başga bir elleýdim diýemde men o zatlary bilemem möjek aranak diýdi. Ondan de ýaňky sanap öwürip täbil almaly bolýar da wagt goşamda. Ondan täbil alyp başga birine goşjak bolamda iki däne goýnum kem. Sen şol çopandan hakyňy al da. Näme? Aha. Çopandan hakyňy al. Men alamak diýse de men şondan Baýat hakyň bermeli. Näme? Boýun alypdyr, hefazatyny boýun alypdyr. Möjegi hem bolsa han kelle başagy. Hany hamy? Şo wagt aýtmalymyşda falany bir goýnuň möjek iýdi. Möjek iýmeklikde-de men-ä elinden geleni etdim, taşan gol diýdim, hemme zat etdim. Şeýle bolapdyr diýse. Hop, meselem munda hak alyp bolmaýar. Emma bu taýda sen barýaň iki däne goýun ýok. Hany? Jogap ýok. Şondan hakyňy al inşallah. O diýdi, men diýdi, alma bermeli bolsam berjek, ýöne razyçylygym ýok diýdi. Men-de diýdim, men razyçylyk bolmaz. Men Men-de diýdim, meň-de malym gitmänine razyçylygym ýok, goýnumyň başy gitdi diýdim senden. Razy bolmasa, On. Razy bolmasa bolmasyn. Sen hetmin şondan hakyňy al, ogsam oň ertirki gün dişiniň arasynda et galar, ýene bir başyna bela getirer o. Hetmin şondan goýnuňy al. Razy diýýän diýer, razy däl diýip galsyn. Hetmin hakyňy al. Boldy, salamat bol oglan. Bolýar Atlas. Eliň agyrmasyn. Bolýar, gözüňe dön. Hoş bardyň. Bolýar. Salam. Molla, salam aleýkum. Aleýkum salam. Alhamdulillah. Janyň sagmy? Elhamdülillah Hudaýa şükür. Gowy däwan. Kabul tazy Salamat bol. Jan musulman dogan, soraň bolsa aýda. Ustad ştady we hemsaýam taryba 50 ýaşyndaka aýryldy. Allah rahmet 50 ýaşynda käýerli bilýäňmi? 13 ýyl soňra şo agaç sadaka diýip sadaka berip otyr. Näjire şo? Oglanlary berýär dan dädem indi agaça ýetdi diýip. Agaç sadaka dire dire dogruda ölen eýlesin. Agaç sadaka diýip Men şuny aýdýan öweze, agaç sadaka diýip bermeklik pygamberimiziň özi bermäpdir, sahabylar bermäpdir, tabeýin bermäpdir, Ymam Azam bermäpdir. Alla kitapda şeýle bir zat belkül ýok zat. Haýsy bir adam pygamberiň ýaşyna ýetse, näme etsin? Bir gözlesin pygambere meňzäp bilipdirmi? Pygambere meňzeş bolupdyrmy? Pygambere meňzeş bolmadyk bolsa toba etsin. Mesjide barmaýan bolsa toba etsin. Hudaý Taala pygamberiň ýaşyny ýetiripdirmi? Oturyp iki rekat nefil namaz okyp, Ýa Rabbi ýa men pygamberiň ýaşyny ýetirdiň, ýa Alla meni rahmatyňa sana bor diýip, bagyşla diýip doga etsin. Bu bärde harçda borçda iki 63 ýaşa ýetdim. Bunda sünnetde ýok zat, bularda sogap ýok gardaş. Ol hany ölüňki dirä dogry däl ahym. Dirä dogry däl, ölä nirde dogry boljak. Şo diýen, şony sora diýdi ýaňy çaýrym. Ozal bir aýtdy diýen, ýene ýene sora diýip otyla soradym. Boldy, boldy. Allah ýaryň bolsun. Assalamu alaykum. Boldy, boldy. Wa alaykum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh. Geň galmaly, şu bahaçylyk bilen zat bilen aga sadaka näme gerek, öz ýerçimiz özüne gaýgy boldy gurban. Dykgat ediň onda musulman doganlarym, bir ýerlerik barýas biz, ýagny namaz okajak bolýaň-da, onuň ekiz bar. Mümkin bolsa, mümkin bolsa ekiz ýok otaga geçseň okyň. Eger mümkinçilik ýok bolsa, haman sen bir bir metjide barýaň, käsi metjide şu ýoluň guruna ekiz goýupdyrlar. Başardygyňdan şu ekizi yzyňa okla. Şu ekiz öwüňde, ýatagynda, sonda durmasyn, bollugynda şony yzyňa okla. Ýene bolmajak bolsa, çäre ýok bolsa, bir aýtsam bana buz ýaly hawa, daş-töwereginde ekiz, daşda namaz okyp boljak ýagyn ot goýran, onda namazyňy okyň, günäsi ol adamdan boýnuna bolýar. Çäre ýok bolýar o jüre bolsa. Ekantyň zadyň hakynda fatwasyny bilmedim. Hawa, şi bir ýagdaý bar, men düýn ikisini gördüm şoň. Bir jawan doganlarymyz bar, bir şol jurbulla çykypdyr. Ýanbaşynda durarak, şu etek tyrsyp dur. Bolsam garasym, Bolsam bu bedeni görnüp dur, zat edip dur, bir haýa taýdan, şerim taýdan, bir adamçylyk taýdan bir teleke zat. Şular näme etsinler? Ärekgil bar, ärekgili geýýärler. Ola horran alsynlar, hatda şu jurbunyň içine salsynlar ki, ombulaka atsa-da bar, hem hiç ýeri görünmesin şoň. Şol bir özüne bir günäkärçilik. Eger namaz okyp durkaň we şu göbek görýäňiz, şu dessege şeýle göbek. Şundan etek bar, ahym ta biriň içedin dörtden biri görünse, külen namaz batyl bolýar. Namaz batyl bolýar. O zaman gapdaldaky adamdan gözi düşýär, O-da bir günäkärçilik, bu-da bir günäkärçilik. Onsoň jawan doganlarym, şuny bir görýän ýeriňizde tüýjülik bilen, muhabbet bilen aýdyň ki, şeýle bir zat musulman doganyň günä, bir adamçylyga-da bir ters zat da bir öz awratyňy kökezmeklik. Ýok gardaş men Eziz Türkmen bilen häkim ýok. Irtibatym ýok. Hawa, muny ýaňy aýtdym. Ýyl ýetäni habar bermeli däldi. Kandel namazy beýlese sünnet ýok. Jynaza namaz diçe çalamrazyk okyp ýola salmaly. Başardygyňda çalmak ýola salmaly. Iki namazyň arasynda näme etýär, şol namazyň arasyna salmak bar. Ha musulman doganlarym, Kurandan her mygdar okyp bilýän bolsaň, okyň, ölülere bagyşlaň. Allah Taala ruhlaryny şad etsin. Behterin zat ölülerimiziň hakynda istigfar etmekdir. Hop, bu soragyňdaky ýaň jogaby geçdi. Eger göze dykgat ediň, ýaňky Kuranyň hakynda. Musabaga Kuran goýulýar, oglanjyklara zatlara, olar teşwigi tergibi berilýär. Onda bir irat ýok. O bir jaýyzda teşwik tergipden çüri. Ýene bir gürrüň bar. Haýsy bir muallimi Kuran ki Kuran öwretip gezipýär. Ýagny şo gürrüňde aýtmak ýadyndan çykypdyr. Muallimi Kuranmy Kuran öwretip gezipýär. O Kuran Hudaý üçin öwretip gezipýär. Emma şerigat boýunça, Hanefi mezhep boýunça bir sidatlara ijaza beripdir. Şoň gadym zamanda Ol hulafalygyň wagtynda yzynda Dini hytma etýän ulamalara, karylara beýtülmaldan berip zindigilerini tämin etýärlemişdik. Bu gün o zatlar ýok. Ondan şu muallimany Kurany ikisini şo muallim tutdursaňyz, mekdepde tutdursaňyz Kuran öwredip gelip ýerler, şolara özüňizden aýlyk baglaňyň, şuňa ejaza bar, şuň bir aýby ýok. Oň Kurandan üçin bereňzak, belki şol wagtyndan üçin berýäňiz diýip ulamala şu forma şoňa fetwa berýär. Ol bankdan iki gerdeşe malyň derekde saňa wam berýär, wada. Hoja däde aga gerdeşim menden öňçe isleýä 150 million goýaýyn, 3 aýda dursun, osam bir zat berjek diýýär. Ýani şu 150 milliony kime banka berdim näme şu garz şu. Men garzymdan ertir gün ondan näme aljak bolýan? Garz aljak bolýan. Pygamberimiz kullu gardin jerre nefen fehuve riba diýipdir. Haýsy bir gard eke peýda çekse riba diýipdir. Menden garz alýar, erteki gün men şu garzymdan peýda görjek. Dogry däl musulman dogan. Heýran galmaly şular bolýar. Garaz şu bizi hele himete görä etdirjek ýaşlar. Ölen adama gurbanlyk çalmaklyk beter gawy zat, sogaply zat, teore gawy. Öldüriň başardygyndan garyplara zatlar sadaka beriň. Eger tarawa namazy, dykgat ediň onda, çalamlajyk okylsa, ýöne tarapdan düşünip dur adamlar, çalamlajyk okylýar-da, biraz çalamlajyk okylýar. Munda irat ýok. Ol wazyr-wazyr däl. Kebarahym tarap öde düşünenak töwirnäkilere düşünenak. Eger bir göwreli zenany sejde edip bilmese, hiç suratda göze rukusy şeýle açyk bolsa, sejde etmek bir agzy açyk bolsun. Ýere sejde etmek gerek däl. Zähmete goýup durmasyn özüni. Kullen göze dykgat ediň, namazy çalasyn okamak dogry däl. Resul aleyhisselam wagtynda bir nefer pygamber sallallahu görýär, Namaz okyp dur, çalasyn okyýar. Oşa bilýäni şomuş benden. Salam beripdir, turanda Pygamber sallallahu oňa näme diýýär? Kum fesalli fe inneke lem tusal. Tur namaz oky, sen namaz okymadyň diýdi. Onuň beni ýamaşa namaz tutdy. Ýamaşa ýene şön hatyr oturyp, ne ruku bar, ne dogry sejde bar, ne sejdäň ahyrynda oturma bar, ne semiallahu limen hamide dikep oturma bar. Namaz okypdyr, salam beripdir. Pygamber sallallahu ýene oňa diýdi, Kum, tur, fesalli, tur namaz oky, fe inneke lem tusalli. Namaz okymadyň diýdi. Namaz bolmaz mundan diýdi. Ýene şeýtdi diýdi. Pygamber ýene şeý diýdi. Ahyr ýa Resulallah, men bilýänim şu diýipdir. Ondan soň Pygamber sallallahu diýdi ýa, Allah teberek we taala ol bir namazhan eken, namaz okaýar. Şol Semiallahu limen hamide diýende, Rabbena lekel hamd diýip dikelmeýär. Allah taala sen nazar rahmeti bilen bakmaýar o namaza diýýär, bilýär. Ondan soň da musulman doganlarym, namaz biz üçin. Hudaý taala ki ehtiýajy ýok. Sen namazyňy nagadar gawy okysaň, awadan okysaň, jaýly okysaň, şu namaz nurany bolup gögüňe çykýar diýýär. We şo namaz adama haýyr-doga etýär, Allah Tagala seni gorydyn, sen meni gorydyň diýip aýtýar diýýär. Emma eger şu namaz dogry okylmasa, okyp oklanda çalam okylsa, dogry rukusy bolmasa, dogry sejdesi bolmasa, sejdäň arasynda bir jaýlaşyp-da süňküni ýerine getirmese, ruku sejdesi kowmady, Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd diýip durmasa, şoňa meňzeş ýa Alhamdulillah çalam-çalam okyda. Şo namaz wagty şu haraplanýar, şo namaz gara porça bolup şeýle gara porça bolup bir gara zat bolup göňe çykýar diýe, şol adamyň ýüzüne urulýar diýe şo namaz. Otam pygamberimiz aýtdy şuny. Ýüzüne urulýar. Şo namaz betdoga etýär diýe şol adam. Allah seni zaýa etsin. Allah seni heläk etsin. Allah seni bana ýaşaýşyň bozsun. Sen näme zaýa etdiň, bozduň, Allah da seni bozsun diýip aýtýar diýip. Otam şu daýy musulman doganlar namazy jaýly okamaklyk gerek. Nirä kiçi seni? Näme bar? Ha näme bar? O da biz namaz näme üçin salam okamaly? Nagadar adat bolupdyr-da. Şol adaty görüp bitirip terekler. Nagadar adamlar namaz çalasyn okaýarlar. Işden çürip. Işinden çürip. Hudaý Teala näme diýip pygamber o da? Wa'mur ahleke bis-salat. Ey Muhammed Mustafa. Sen öz eçer maşgalaňy namaza buýur. Wastabir aleýha, özüň daşy namaza gaýym dur. Nahnu narzukuk, eý Muhammed Mustafa, biz saňa ryzk berjek. La neseluke rizka, biz senden ryzk islämizok diýýär Hudaý Tagala. Pygamberimiz şeý diýipdir, maňa saňa şeý diýdigi. Maňa saňa Hudaý Tagala şeý diýipdir, sen öz hanabada içer maşgalaňy namaza buýur. Özüň namaza gaýym dur. Namaz näme üçin howlukmaç okaýaň? Ryzky-ruzy yzyndamy? Işiň yzyndamy? Işiňi etjek bolýaň. Allah Tagala näme diýýär? La neseluke rizka. Sen şu ryzkdan üçin namaz çalam okaýaň diýen ýalak, sen namaz, sen biz senden ryzk islemeýäs diýýär Hudaý. Biz senden ryzk islämzok. Nahnu narzukuk. Biz sen saňa ryzk bereris diýýär Hudaý Tagala. O zaman şo taýda musulman doganlar dykgat ediň. Her wagt her zaman namazy äwwel wagt okysaň. Düýbüňde metjit bar bolsa ýanynda, hätmi metjide gidiň. Allahu Ekber diýip dur, Hudaý ulakan diýip durka, dünýäň işine meşgul bolup, bu taýda namaz okysaň, o namaza sogap ýok musulman doganym. Hudaý üçin gitýäň görüň we-de, şu gözüňe ynanma, pygambere ynan. Pygamberimiz diýýär-de, her kim bäş wagt namaz jemaatdan gaýym bolsa, Allah Taala şonuň dünýesini daryň dininden çykarjak diýipdir. Sen şu bäş wagt namazyň jaýyny okyp, metjit ýok ýerde, metjit bar diýip metjide bar, gör işiň näporum oňýar, näporum düzelýär. La nes'eluke rizka, nahnu nerzukuk. Biz sizden ryzk islemeýäris, ryzkdan çürim, günoňşukdan çürim namazy çalam okymaklyk, namaz jamatdan galmaklyk bu nahaýat bir imanyň zeýifligi. Allah Taala soramda diýipdir, Wal akybetu lit-takwa diýipdir. Şo Hudaýdan gorkýanlaň soňy haýyr bolar diýipdir Hudaý Taala. Sen bu gün Hudaýdan gorkmany, işden çürim namaz etdiripdirsiň, Namaz okydan çalam okyýaň, okydan şat okyýaň, metjide barmaýaň, Allah Taala çemçe bilen ýygnanyň çanak bilen döker. Şart eder, şurt eder, nirä çykan bilmän galarsyň. Ýaşaýşyňda bereket bolmaz. Hudaý Taalany ullaýda, amalla. Diliň Allahu Ekber diýer-ä, Hudaý ulakan diýerdiň, amalla ullamaklyk gerek. O adamça haýýar etse, çagyryp dur. Sen şo özüň birini çagyranda gelmese, nägadar gyn bolýarsyň. Sen ehtiýajyň bolup çagyrýaň. Allah Taala maňa saňa ehtiýajy ýok. Özümizden çem aýyp dur. Gel namaza diýip durkam barmasaň, hä bir ozruň bolsa bilýäňmi? Ozur näme hamana? Şol ymam namaz jemaatyň kyraaty dogry däl. Ýa haýsy bir teleke agydasy bar. Baryp bolmaýan bolsa ol aýra gürrüň. Ýogsa musulman doganlam namaz çalam okymaklyk şo baryp dünýäni-de haraplaýan zat, ahyretini-de haraplaýan zat. Pygamberimiz näme diýýär? Kem min musallin lem ýezid minallahi illa bu'da. Nägadar namaz okaýanlar bar. Allaha ýakynlamak dursun, Allahdan daşary ýakyn diýip. Gaýrat edeliň inşallah taala. Baraýly. Ýasamadym. Geljek kem hamla. Hep birine girmeli. Aleyküm ahun. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Salam otyrsyň. Elhamdülillah. Kabul olsun sadaka. Wa aleyküm selam. Salamat boluň. Ýagşymy hal? Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Aýdyber agam, aýda soraň aýda. Kim aýdyn men aýdyn. Aýdyň biriňiz aýdyň. Biriňiz aýdyň haýsyňyz aýtsaň. Aýdyber. Aýdyber agam sen aýt. Ahun Ahun aga bagyşla şu heleýleň namaz okyşy bilen erkekleňki fark etýä elini goýmany ýa oturyşany aýa sünnetmi pygamber şuny özi öwredipdirmi nädür şu. Hawa zenanalaň namazy erki adamlaňky bilen 24 ýerde-de parh etýär. Hanefi mezhep boýunça. Onam şu aňyrda ahadys bar. Hazreti Aýşe razyýallahu anhadan oturyşynda, el goýşunda, zat etşinde Hanefi mezhepde Ehl-i Sunan diýip bir biziň kitabymyz bar. Şu Ehl-i Sunanda Hanefi mezhebiň namazynyň, dehretiniň hemme zadynyň hadisi taýdan tahkygy bar. Hadisi taýdan. O da şonda ahadisde hemme şuň hakynda bar, hawa şeýle fark etýär. Ha. Bolýan agmat. Bolýar size bolýar. Musulman sen gawmyň? Gaja gowmy ýagşy bala. Gaja bagyşla bir soragym bardy. Bir namazy musafir näjire bolýar bir namaz musafire degitseň namaz nähili okamaly? Wede dikkat wede namaz musafir bolsaň 5 wagt namaz da 2 rekat şu jaýynda dur. 3 rekatda jaýynda dur. Muny kasr edilmeýär. 3 rekat wutr wajypda jaýynda dur. Muny kasr edilmeýär. Öýle, ikindi, ýatdy 4 rekat bolsun, şony 2 rekat okymaly. Eger bir adam ýadyndan çykaryp, aý şowklanyp 4 rekat okysa, öwürläp okymaly. Bu farzlaň gürrüňi. Farzlarda 2 rekat bölünmeýär, 3 rekat bölünmeýär, 4 rekatda 2 rekat okymaly. Otam sünnetleriniň hökmi näme? Sünnetleriniň hökmi ertir namazyň sünnetini hetmin okymaly. On fakat birçe surasyny äp berseň bolýar. O da haçan? Hamana. Gün 7-de dogýan bolsa, sen 7-ä 10-da waka turup dursuň. Indi bir aýaklara gelip duran sünnetini okajak bolsaň, parzyny okajak bolsaň, parz elden gitjek. Çyn ýalak ýerde öýde-de bolsaň, saparda-da bolsaň, sünnetiňi aýyp bermeklige ejaza bar. Ýogsam saparda ertir namaz sünnetini hetmin okymaly, galan öýle, agşam ýatyn onuň sünnetlerini okysaň beter sogaby kän. Okymanyň önüne günäkärçilik ýok. Elbetde üç rekat witr wajyby hetmin okymaly. Sag bol ýaşa. Boldy. Başga soragyň barmy? Bolýa. Bolýa gözüňe musulman. Bolýa bolýa. Allah ýararyň bolsun. Hany oglan sen sesiňi eşitýäňmi? Alhamdulillah gowy. Sag matyňmy? Gurgun elhamdulillah. Jam musulman. Bir. bir olakan taksyrlaň biri bilen beýet edipdiris. Hawa. Ondan soňra bilipdiris ki, aga şolaň akidesi dogry däl külle. Hawa. Şular ýanyna dige barjak ki, aga toba edipdiris. Hawa. Şu beýet hem hotba-hot näme bolýar? Şu beýet Hotba-hot bozulýar. Hotba-hot bozulýar, ýöne her näçe şoň edebini, ehtiramyny her ýerde görseň, şoň bir her näçe pygamberiň suratynda, pygamberiň marahy zahyryny gezip bilen sylag hormatyny sakla, yzyndan ýamanlap durma. Ýöne beýetiň hotba-hot bozulýar, gitdi ähli bek, ähli hak bilen beýeti. Boldy tamam. Oham Ussat ýene şu e, mezhep başymyz Imam Ädem rahmetullahi aleyhden beren gürrüň barmy? Biografisyndan, zadyndan. Men özümmi? Hawa. Özüm men bir şey beren dessaldan zatlam bar. Umumy suratynda başdan aýak gürrüň beremä. Şonda bir gaýrat et-de, bir gowy tanýaýyl-la şony. Gözüňe döneýin, muňa mezhep ýetik däl şoňa. Muňa bir dört-bäş sene amanlahyň gerek bolýar, ýetişemok. Düşýäňmi? Dört-bäş sene amanlah. Dört-bäş sene gerek bolýar, o-da ýok gurban Bilýän ki, başyňyzda şoluk. Allah kuwwat bersin. Taňry ýalkasyn-da diýip. Bolýar, bolýar Adiljan, bolýar. Bolýar, salamat boluň. Bolýar, bolýar. Jazakumullah. Assalamu aleýkum. Ýetişemok, ýöne kän bir. Waleýkim Bir musbet zatlardan gürrüň beresi bolýar. Dykgat ediň musulman doganlarymyze şi aýadyň hakynda da musulman doganlaryň biri bir zat ýazypdyr. Şaýat tarap diýe baý bolsun diýýär-de. Baýlyk garyplygyň gürrüň däl. Şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly bi garyp ýa baý bolanlygyň derekdi dogry ýa egri diýen gürrüň ýok. Bu däki garyba dogry däl bolsun, baýa dogry bolsun. Gürrüň gürrüň oň üstüne däl musulman doganlarymyz däl. Gürrüň şuň üstüne. Pygamberimiz aleýhissalam Jafar Taýýar razyýallahu anh şehit bolanda, Et'imu äle Jafara ta'aman. Şu hanabadaýy meýite iýdiriň diýipdir Pygamberimiz. Şo tada bir ezizi, bir mehribany ölüpdir. Bagyşlaň, şo tada ölüpdir. Şoňa içeri maşgala gam geligili, narahatlyk geligili, iýilsi gelenak, içesi gelenak. Pygamberimiz boýunça dessur näme? Şolara biz iýdirmeli. Emma bu günki näme dogry şoň tersine ola milleti iýdirip ketýär. Çünki ştaýdan şu edilip duran iş pygamberiň sünnetine ters, şerigatyna ters bolanlygy şoňa dogry däl diýilýär. O tarap baý bolsun, garyp bolsun, o bilen işi ýok musulman dogan. Doktor Mollazadaň sowady käräkmi ýa seň diýipdir. Wallahy alem, ony Allah Taala bilmeli. Doktor Mollazadaň nagda täsilaty barlygyny men bilemak. Dykgat ediň öze Jehiziýe. Jehiziýe hakynda sorapdyrlar, şu aňyrdan gelin aňyr bäri alyp gelýär ahy. Aýa şi gelniň boýundamy ýa damadyň boýundamy? Dykgat ediň öze, şi aňyrdan aňyr bärde alyp gelmeklik gelniň boýunda däl. E, türkmen il arada bir orf bolupdyr, ýaşaýyş başlajakla. Hulasa näme etýär? Damat-da elinden gelýän mygdarçany alýar. Oňa-da mähriýe diýip berýär. Asyl mähriýe şu zenanaňky. Zenanaň haky. Bir ýaly harjat çekýär, indi başarýar. Öz maly bar, ygtyýary bar. Jehiz ýeke öýe küler ýy almaly, lawaş şöýi almaly, şoňa mejbur asyl küme diý almaly, bir zat almaly, bu damadyň boýnuna. Türkmen il arasynda ýöne bir şol ýaşaýyş dagy, ýaşaýşyň ýüküni götermeli, agyr ýük. Otam barahym türkmen il arada çyn barahym orf edipdirler. Ki barahym şol aýallygymyz öz mähriýetine ony izafarak o dädesi şoňa aňry bäri alypdy barahym näme etýär? Ýaňky damadyň öýüne iberýärler. Asyl kitapda bolan zat damadyň boýnuna. Gelniň boýnuna däl, ýaňky ärusyň boýnuna däl. Alsa alypdyr, kim üçin alypdyr? Özi üçin alypdyr. Kesekiden üçin alan zady ýok. Ýok men aljak ýa bu puly özümiňki, özünde saklasak nähili? Ygtyýarly musulman doganlar. Nagadarly diýip aýtýarlar diýýär. Namazy çalasmy okymaly, milleti mätel etmeli däl. Farz namaz dogrymy çalasmyrak okaýylýar. Çalasmy okymasa ne ýaparym ýöne? Sen nahaýat tesbihatyň üç tarapdan kän aýtma. Sübhan Rabbil Azim kän aýtma üçden. Üçden kän aýtma. Sübhan Rabbil Ala kän aýtma. Oňa sen Allahumma gfirden soň idafa doga aýdyp durma. Şon ýalak ýeňil okymaly. Bu gat ýeňil ki, Hudaý saklasyn yzyndan bir kowlap gelýän ýalak, o namaza sogap bolmaz. Elmi jefirden sorapdyrlar. Elmi jefir diýen bir elmi riýazy. Bir. bir çyzyklar zatlar çyzyp bir aýendenegeri ýetýän adamlar. Kitapda gelşine görä Hezreti Daniýal aleyhisselama şeýle bir ylymyň üstünde mana hem bir şey mälumat bar hem berlipdir diýen gürrüň bar. O-da Daniýal aleyhisselam gürrüňi, o-da bir taryhy gürrüň, Allah bilir dogrudyr ýalňyşdyr. Beýle bir zat dogry däl. Elmi jefr iki arada bar. Ötürin hat çyzyp bir zat bilýän ýa dogry däl. Ite eliň degse, sypalasaň, zat etseň, emmanda nejasat ýok bolsa eliň haram bolmaýar. Hatda emmany öl-de bolsa, nejasat ýok bolsa eliň haram bolmaýar. Ýöne behdaş taýdan onda-da ýuwuň ýöne eliňizi. Hop. Sakgalyňa reňk gurmaklyk. Şu ak bolan bolsa hanaýy reňk gurmaklyga ijaza bar. Erkek adamlara hanaýy reňk sakgala gurmaklyga ijaza bar. Hokmy mustahap. Nagada adamlara ak awudan göçýär. Öz halanyň. Gursaň mustahap, gurmanyň mende bir günäkärçiligi ýok. Dykgat ediň we deştada bir geň zat sorapdyrlar. Çörekhanaň ununy satmaklyk. Döwlet aga şu çörekhana berýär, arzan, beter arzan berýär. Hamana gyýmaty 180 bolsa, kyrka golaý berýär. O şu çörekde milletiň haky, millete-de bar ahym şol çörek bolup paýlanmalyda. Onsoň şu suratynda haýsy bir çörekhanaçy şo millete berlen uny gelýär bar ahym un edip satýar. Millete çörek edip satmaýar. Şol çörekhanaçyň etýän işi ýüze-ýüz haramdyr. Elbetde, çörekhanaçyň ondan başga uny bar bolsa, öz azat goýan uny bar bolsa, o çörekhanaçyň uny bolmasa, azat satýan bolsa, oň bir irady ýok. Dykgat ediň sada. Çörekhanaň çöregini alyp-da, mal-garaňa bermeklik, bu-da dogry däl. Şo näme diýip? Bulam milletiň çöregi. Bir gün o çörekhana tätil, bir gün bu tätil. Millete ýetmeýän palan sagat du. Sen-de aradan bilen bar arkadan bar ýogy kile tykasyň alyp gaýtdyrdyň. Çörekhanaçyny bermekligi dogry däl. Milletiň suratyny alypda bar ahym mal gara bermekligi dogry däl. Hä o-da bir çörek galan bolsa-da, çörek galypdyr, näce galypdyr, gatyk galypdyr, şo gün alman galypdyr, millet aljak ge. Şony ýalak çörek alsaň, onda muň irady ýok. Emma ýok, sen çöregi ilki bar millete bermeli. Muny aradan bilen baryp kisä bir gapgalyp gaýtmakdyk, ýa şoňa bilen şäk etmekdik, ne çörekhanaça şeýdip bermek dogry, ne başgaki adamdan şeýdip almak dogry. Set deset musulman dogan günäkärçilik we hiç olamyň çemesinden barmaň musulman doganlar. Hop. Göreýli. Musulman doganlarymyz. Ya Allah. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Alhamdulillah. Salamat ýok. Alhamdulillah. Salamat boluň. Jam musulman dogan, soraň bolsa aýda. Men aýdaýynmy? Aýda sen aýda. Gije dyrnak almaň hokmy diýen hem-de gije jarubergi çekmeli diýenler. Şola nädire? Gije dyrnak almaklyk diýä, öý söwmeklik günäkärçilik ýok. Ýöne bäzen tejribe edipdirler, tejribeten tejribeten gije öýe hak edende bibereketi getirýär diýip aýdylan adamlar bar. Bu bir dini zat däl. Gije-de dyrnak almaklyk tepbi taýdan şuň aşagyna kalsium diýip bir zat üýşýän şekilli şu adama bir zerer bolsa bolan bolýar. Ýene günä däl ýöne. Ikisinde-de günä ýok. Tepbi gürrüň bular. Ha şeýle. Hem-de şu men otaglamda zat bar-da Mekgejanyň äkisleri bar, olakan-olakan taplar. Şoň birini ýanýar şo şapka etýär, şoň şkaly barmy? Ýok, ýok, irady ýok. Ha, irat ýok. Irady ýok, ýok, irat ýok. Hem-de şu ahyryn sowal şu Döwlet agadan kut alýan men ýerim bar. Hawa. Şony 65 medennek düşýär özümize şony bazarda 300-e golaý bolmaly şony satmak nädire? Döwlet aga beripdir seň ýeriňden çyry. Hawa. Sen näme üçin satýarsyň ony? Ýok, satamak kim? Ezafa gelýär. Ha. Şeýlemi? Muny men bilmedim. Zähmet de kän, yzyna da kän entip zat edip alýar. Döwletiň öz tarapyndan memnuniýet barmy şuň hakynda? Döwletiň özi satmaly däl diýip aýtýarmy? Aý döwletden azat ejemak men ýöne hektary bir kise berýä. Dogry. Döwlet tarapdan memnuniýet bolmasa muşkil ýok. Döwlet tarapdan memnuniýet bolmasa muşkil ýok. Jazakallah. Bolýar musulman. Bolýar, bolýar. Allah ýalam. Salam aleýkum. Musulman dogan sen gowmyň, sagmy atyrsyň? Janyň sagmy? Men çykara Hafez jan. Seň adyň näme? Sen sen ad Belal, Belal, boldy Belal. Çeş. Tamam. Tamam atyrsyň. Men keple aýdym Keple, keple, keple. Armalla kuwatda. Bar mı diýsen, gowmy özüňiz? Ýaşy ganymat bar. Bir sorag bardy diýen dost. Hawa aýda. O da Neda usta, neda gaýdatda, neda istanat gaýrullatda. Hawa. Neda abad. Şoň hakynda diýen bir sürü adamlar istanet edýärler, bir täwilleri etse diýdiň, sen aýtdyň yzynda üýmek bar diýdiň da, dogry diýdiň. Hawa. Beni o işe formak gürrüň berdiň diýende. Dogrudyr hawa. Ondan soňra bulada muşrikany Mekgede aýny şol şolar ýalak täwil etýärde ola da. Nirde täwil etýär? Haula şufauna indallah diýýär öz bilşiň ýalak. Onlajy aýa sure Ýunusda. On şular näzire on birime gürrüň berip näket açyklap bilýäň şony şony maňa açyklap ber diýjekdim. Hawada awwalyna onlunjy aý. Bagşyla ustad. Äp-äşgär olara diýip muşrikini Mekge diýip otyrsyň-da. Bulada sen öten agşam näme diýdiň? Sen diýip bulara muşrik diýmeli-dä diýdik. Onda biz-de muşrik diýemzok, bulara diýýäs men ameli şirkin diýýäs. Biz muşrik diýemzok. Ýöne onda-da bolsa näjüre bolýar? Olara muşrik diýmeli, bulara muşrik diýmeli-dä. Şoň bir tawabatyny aýdyp berersiň diýen. Boldy inşallah. Awwal awwada seň aýtýan aýatyň sure Ýunusda onunjy aýatda on sekizinji aýat bolmaly. Ýüzde-ýüz şeýle hawa. On sekizden we ýa'budune min dunillah ma la ýedurruhum we la ýenfa'uhum we ýekulune haula şufa'una indallah. Seň aýdýanyň dogry. Olaň etigady bar, keşi botlar zatlar çagyrýarlar, olar botlar däki daş däki. Hubel diýen botlar Habil aleyhisselam adamyşdyk. Lata Uzza diýenler bir gawy adamyşdykdy. Bir rowaýata görä. O bir rowaýatda togul zyna edipdirler diýýär, bular daş bolupdyrlar diýýär. Soňra ybadat edipdirler diýýär-de. Onsoň olaň aýtýan kebiki we ýekulune haula şufauna indallah, biziň Allaň ýanynda şefaatçymyz diýýär, olaň etigady şemişdik, şefaate gahri, şefaate gahri sabyt etýär demiş. Her ýerden eşit, çagyrsak sesimizi eşidýär, ikilenjende biziň aýdanymyzy Hudaý Tagala diýenini etdirýär diýer etigatlar barmyş. Onsoň bu wagt musulman bolsa, eger şo bir musulmanda diýse, men öwlüýalar çagyran her ýerden sesimi eşidýär, özi eşidýär diýse, oň yzyndan namaz okamak dogry däl. Emma muny täwil etse, perişdeler üstüne eşitdirilýär. Şuny bir orta täwil gelse, bu taýda fark etýär. Ola şefaatçy bilýärler, näporum? Ola şefaatçy bilmekde şefaate gahry, ýagny Hudaý Tagala biziň mäbutlarymyz diýenini etdirýär diýip etigatlar barmyş diýýär. Tefsirde şu forum gelýär. Hanyki musulman beý diýmeýär. Onuň şu taýda parh bar, şu parh derekli bar hem şoňa parh gaýry boldy. Dost bi aýdan gürrüňimiz hessi äwweli şahadateýnna la ilaha illallahyň gürrüňi diýende. Bilýän Emma biz bedagat we bedagat bedagat gürrüňlemiz hessi dowamy eşhedü enne Muhammeden Rasulullahyň gürrüňi diýende. Hatda ştada bedagatda meselem biri el galdyrsa meselem taam iýenden soňra ijtimaýy doga etse ýa-da hatda özüň bilşiň ýaly hadys bar. Her kim mana ahyryn ýa topukdan etek etse jylwaryny diýä, balagyny etek etse diýä, şoň namazy dogry dä diýä. Namazy dogry dä adamyň yzynda-da üýmek dogry dä. On bil, on bilaýyny hesseýi dowwamy, hesseýi äwwelden gaýym tutdugymyz bolmaýamy? Ýewede awwal awwede musulman Alladan başga ilah bar diýmeýär. Musulman la ilahe illallah kabul, laýygy ybadat fakat şo diýýär. Musulman fakat şuny çagyranda, ýaňky aýtma o-da, Men hemmesini dogry diýip aýtdygym däl-ä. Haýsy musulman eke, öwlüýalar çagyr her sesimi eşidip dur. Hudaý ýaly kadyr nazyr, palan diýse, oňkyň bilen namaz okamak dogry däldigine gürrüň ýok. Musulman owala Alladan ilah bilenak. Ikilenji nowada perişdeleriň üstüne eşitdirilýär. Meň dilegim perişdeleriň üstüne Hudaýa aýdylýar. Şu bir arada täwil bar bilýäňmi? Şu täwil derekli. Ýene dogry diýemzok ki biz oňa. Ki Muhammet Resulan göňe çeker ýalak, biz ýene oňa dogry diýemzok. Şol eden işi ýalňyş. Şo täwille batyl täwil. Şo-da dogry däl. Emma aýa şu akyda kofrmy? Dogry däldigine gürrüň ýok. Emma kofr diýilmeýär şoňa. Düşünip bilýäňmi? Ondan soraň, bu ýaňky Eşhedü enne Muhammeden Resulullah-da, o seň aýtýan ahadysdan o däl. Şo seň ahadysda kesen yzynda sama topugy hakat dur namaz kabul däl diýilýär. Diňe şoň hakynda bir hadys ýok-da. Ençeme ahadys bar. Şu ahadysyň mebnasyna görä topukdan jurbaryň etek gaçsa, ahadyslar muhtelef geligli, şoň hakynda hökümler muhtelef. Nagadarlar şo topukdan etek gaçsa günah kebire diýýär. Haram diýýärler-de bar. Sünneti muakkede diýýärler-de bar. Sünnet diýýärler-de bar. Bäzden musab diýýärler-de bar. Onuň diňe baran bir hadysyň üstünde fetwa berip bolmaýar. Şol amaly ki şu topukdan etek jurba sallanýar ýa balak sallanýar, şol bäri sünnet, şo taýdan oň işi özüne dogry däl, yzyndan namaz okymak dogry diýip aýdylýar. Şol etigady mesele däl-de. Etigady mesele bilen emeli mesele hokmy küllen fark etýär bir-biri. O bidgaty, e bidgat bir etigady mesele, emeli mesele däl-de ustad. Yzyndan o Rewah ibn Majada gelip dur ahym Safi şişde. O Hazreti Huzeyfe radıyallahu anhu la yuqbal Allah li sahibi bid'atin diýýär. Ahyrrakda da aslan dinden çykýar şol adam diýýär pygamber. Oňa näme diýeli? Gürrüň şoň üstüne bolýar, sen şu wagt hadysyň üstüne fetwa berip durň. Men saňa Hanefi mezhebiň fykhyndan aýtýan. Ibn Maje mezhebi fukahalardan näme? Ýok, ýok, muhaddislerden Hanefi mezhepde däl öz. Hadysyň üstüne eger fetwa bermeli bolsa, onda biz wehhabi bolarys da Kuran boýunça. Hadysyň üstüne fetwa bermeli däl, men fykhyň üstüne saňa aýdyp durun. Haýsy bir ahuny, haýsy bir ymamy ki bidaty amelisi bar, ýa akydasynda bidaty bar, ýöne oňa o fetwaýy şirk berilmeýän bolsa, Yzyndan namaz okymaklyk ejaza bar. Gowusy git gowy metjide bar, gowy ymamyň yzynda oky. Bi et, ýaňky emeli taýdan, fykhy taýdan şoňa fetwa şuny berilýär. Hadisiň üstüne oňa barmaly hakymyz ýok. Biz şony o hetde däde. Ahadisde muhtelef, fukahalaň aýdanyna gulak asmaly. Ol ýaňky Ymam Tirmizi rahmetullahi aleýhiň özi, Ymam Tirmizi rahmetullahi näme diýýär? Wal fukaha a'lamu bi ma'nil hadis diýýär. Özi muhaddis, Muhaddis bola bola näme etýär? Fukahalaň aýdanyny tutýar. Biz bolsa mukallit bolup, hadysa görä tutjak bolsak, onda biziň ugrumyz çaşjak. Şu wahhabilerden kän parhymyz bolmaýar onda. Şolar şeýdip gepýär şu. Emma mütäessifane bir ulamalarymyzyň iňki başlyklarynyň tefsirlerini men eşidip durun diýende. Hawa hawa dogrudyr. Bizre täwili gynanç-da bolsa ýok diýende seň aýtýan täwiliň. Hawa köplenç ýok ki men aýtýan kabul etýär. Ýemişe Men ol aýny agtar, men ol aýny agtaryp bermäýin her wagt lazym bolsa aýdaryn diýende. Ýok haýyş etýän. Men-de olaň tarabyny çeken däl. Men ýene şu arada Iran Bagdatda bar. Aýtýan bu murat dogry däl, bu murat dogry däl, bu murat dogry däl, şu murat dogry. Dogry dogry diýemz aga. Ýene yzyndan namaz okymaklyga ijaza bar diýdi. Ýene-de gowy metjide barmaly. Ýene-de bir zat bar o-da. Şol ahunlary ki sen aýtýarsyň-a şu zatlary etýärler. Şolar oňa muňa wehhabi diýerler. Özleri-de fakat aýat-hadysa fetwa berýärler. Mezhep bilen aslynda işleri ýok. Şu mesaýylaryň hakynda bolýar, şu mesaýyly ki şolar nedaýy emwat etýärler, öwlüýalar çagyrsaň bolýar diýerler. Hiç Hanefi mezhep bilen işleri bolmaz olaryň. Şu derrew Kuran-hadysa barýarlar. Oňa muňa wehhabi diýerler, özleri wehhabiligiň işi etýärler. Hop, bilelikde biriniň dagysyna bardyk ahyry, men adyny tutup durmaýyn diýende bilýärmiň? Hop, baramyzda näme diýdi bilýärmiň? Hawa. Ähli terjih, ähli terjih tanaýanok, fakat hadis sahi diýip otyr ahyry. Hawa, hawa şeýle. Gynansak-da şeýle. Hop, bolýar. Essalamu aleýkum. Wa aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Ýüzüň ak bolsun. Dykgat ediň. Musulman doganymyz bir gowda sorapdyr. Musafir bolup gelýän, Kümmetden gelýän Kümüşdepäň. Kümüşdepäň hiç çetinden girmepdir. Onsoň şu Kümüşdepäň çetinden, ýagny şu taýda indi bir pompa bardyr, CNG bardyr, karhana bardyr. Şu çetinden girmäkäň sen namazyňy okyjak bolsaň, kasr okymaly. Onsoň bir ýaltaçylyk etseň, hamana öýläň okymaly-da sen. Aňyrdan gelýäň, ýetişjek özüňde. Ýaltanyp-da barýaň, Kümüşdepä girmäkäň diňe iki rekat farzyňy okysaň, Öýläň okydygyň bolýa, galanyny okyman bende saňa günäkärçilik ýok bolýa. Hawa, hemişe ýek terefe kepleýän diýipdir. Jan dogan bende. Nirde ýek terefe kepleýän men? Iki tarapda başardym ony aýtýan. Hawa, şol dükäniň jensi kän bilýäň. Hulasa şoňa bir tedbir etmeli musulman doganlar. Dünýe mal derekli sen işleýärsiň-de şeýle dälmi? Günüň şoňa bereket gelenini gowy görýäň. Otam dükäniňdeki açyk gitseňde bara hem zadyň ogurlajaklar. Şoňa bir tedbir ediň. Namaz jamaat tamana şo öze namaz jamaat buýrulmadyk bir oglan tapyň. Namaz jamaat haýsy bir oglana buýrulýar? Bir ihtilamy bolýar-da bir oglan. Ýaňky türkmene şeýtan bolýar diýýär-ä. Şondan bärde şol oglana namaz jamaat buýruk diýýär. Şol ýaly bir oglan tapyň, işiň başynda goýuň, özüňiz jamaata gidiň. Balyga adamlaň namaz jamaatdan galmasy dogry däl. Dişiň doldurmak, diş ekmeklik, diş puşiş puşik edinmekligiň irady ýok. Şony gaýrat ediň, malyňyza gaýym boluň ýöne Eger dahyla hana aksi hodam bazany baçam başe. Musulman bi küllen doganym haram zat öýüň rahmet peşe girmeýä ol ýerde namaz okymak dogry däl. Küllen aýryň o zatlary. Albomdaky aksilerde äpberiň görmeli daşary. Ýalňyş bir wagt çekdiripdir, äpbermeli şol. Namazyň arasynda keplemeklik. Namazy farzyňy okypdyrsyň, indi sünnet bar. Ýa öýde sünnetiňi okypdyrsyň, metjide gelýäň, arada kepläniň günäsi ýok musulmanyň, ýöne sogabyň azalýar diýipdir. Günäsi ýok. Ha, hammam destşuýysy weli dykgat ediň. Haýsy bir ýerde hammam destşuýy, ýagny suwa düşülýän we aýak aýak oturtylýan bir bolsa, Onsoň şonda näme ediň özi? Suwa düşeňizde dyzyňyzdan etegi ýuwuň. Sabyn çalýaň, şampu çalýaň, emmanyň ýuwýaň. Dyzyňdan etegi ýuw, dyzyny etegi ýuwma, dyzyňdan depäni ýuwuň. Ýalňyşdym özi. Ýamaşa aýdaýyn. Depäňden ta dyzyňa çenli ýuw. Eger aýak ýol gapdalynda syçrap dur, bir zat edip dur, hapalygyny çekiň bar bolsa. Hop, ahyrda dyzyny etegi ýuw. Ki hiç bir şek şübhe bolmasyn. Ýa arassa bolsa, beýigräk bolsa, onda ki irady ýok ýa. Evet, ogluň bilen tükän açsaň beter gowy zat, ýöne etjek işleriňizi istihara ediň. Jyrmyga mesh etmeklik dogry. Joraýma mesh etmeklik, eý, Hanefi mezhepde ýok zat. Şu gaýry mukalletden mata türkmen sährada wahhabiler bar, şoňa dogry diýen. Hop. Zenanaň wezipesi adamsynyň hakynda şerigat boýunça, şerigat işleri boýunça Pygamberimiziň dessurşy, ýagny düýäň üstünde-de bolsaň diýen etmeli. Eliň hamyrda-da bolsa diýýär türkmenler. Zenanaň jany sag bolsa, keýpi kök bolsa, meriz däl, şoňa meňzeş ýarawsyz däl bolsa, Hetmin adamsynyň diýenini etmeli ýogsam gaty günäkär. Eger adamsy zenanasyny düşege çagyrsa, o-da gelmese ta daň atýança perişde lagnet edip durýar diýýär. Ebet o tarapdan özi erkekde-de muraat etmeli. Erkekde-de sen mana hem bir söhbetdeş bolmaly üçin muraat etmeli. Ol ýatypdyr, o 3-4 sagat ýaty, hakgaý uka giripdir, soram gelip sen arda-hal etmekden bile gelişmeýär. Bir araňyzda bir suratynda bir sulhy-saha, sapa samimiýetler üçin bir bir-biriňi raýat etmeklik gerek. Hem erkek tarapdan, hem-de zenan tarapdan. Hawa, araz aýdan soram 6 gün irlin irlin araz tutmakdyk ýa 6 gün bir aýyň içinde araz tutmakdyk beter gowy. Sogaply zat. Zenanalaň aý başy porum-porum musulman dogan. Biri üç gün, biri bäş gün, biri ýedi gün. Matur mutur parh etýär. Olaňky-da parh etýär. Resul aleyhisselam wagtynda mezhep ýokmuşdyk bilýäň. Mezhep ýokmuşdyk. Soňra mezhep düzülipdir. Mezhep näme üçin düzülipdir? Soňra haý-höwesiň ugruna giden adamlar känäpdir. Ähli sünnetiň öz hakynda bara yhtilaf edenler kän bolupdyr. Oňa ulamalar ijma edipdirler, şo mezhebiň ähline görä bolmaly ki, şola la ýerubi diýipdirler. Şo taýdan mana hem mezhebiň yzyna düşmeklik bir asan terin ýol. Kerimberdi ahun rahmetullahi aleýh üçinem bir teýýarlykja nahar şu diýipdir-de. Teýýarlykja nahar şu, teýýarlyja nahar iýip şeýleje jennete garşy gidibersek, maňa sag bassak gerek. Nämäň indi? Hudaý bilen pygambere görä bolmaly dälmi? Dört mezhep-de Hudaý bilen pygambere görä. Her kim-de öz mezhebine görä bolmaly. Bize näme derdi her wagt kelläň agyrýan sen gidip Kuran hadysdan bir zat çykarjak bolup. Mende senden liýagat barmy şo jüre he? Bagam biz şu derejä ýetdikmi ki gelip Kuran hadysdan zat fetwa bereli. Dykgat ediň ony şikef aýdaýyn. Şular eke şu gün türkmen il arasynda Kuran hadys diýip ýabşypdyrlar. A ola bar ýok bedgat aralarynda. Ýaňda ýakynlykda-da bir jynaza okaýdylar. Şonda-da oturyp Kuran okaýarlar. Hop, şo sünnetde ýok-da. Siz iki eddaňyz bar Kuran, hadys diýip, näme diýip sünnete amal etmeýäňiz? Aga ýa edda etmäň, ýa edda etseň yzynda duruň-da, näme etdigiňizi bilýän. Kuran, hadys, Kuran, hadys. Nika gyşyňyzy biz gördük. Toýuňyzy-da gördük, ýasyňyzy-da gördük, jymgaňyzy-da gördük, jamatyňyzy-da gördük, jurbalyňyzy-da gördük, hejabyňyzy-da gördük. Hemme zadyňyzy görüp dursak açyk. Tam meýit iýeniňize çenli habarymyz bar. Aý 40 ýüzi ýyla barýanyňyzdan habarymyz bar. Ämin diýeňizden habarymyz bar. O ne ýüzüňize gelip Kuran sünnet diýýär. Utanman hyjalat çekmeli. Başarmaýandan kepleme da. Men şu Hanefi mezhep diýen, gel ýaşaýşynda gör, haýsy zat Hanefi mezhebe ters bolsa men toba etjek. Şuny Hanefi mezhebe ters. Bir hut ýalany millete şogar berýär. Kuran sünnet. Salam aleykum Ahun aga. Wa aleyküm-esselam we rahmetullahi. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum. Sagamat jan sag. Şükür Allah, Allahyň bilen şükür. Ja musulman ol. Aýda soraň bunu. Sürekli sorag nowa haýsy agaňky dost? Şol aňryňda gyk çyk aýyr da şony. Şu aňryňda bir ses gelýär. Aýyr şony. Etme jan basaga bersin. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Gowmy halyň? Ja musulman dogan, aýda soraň bolsa. Ha, men bir sualym. Aýda. Bir sualym bardy kişi. Eee, neme? Ja. Ahulla. Bir zada aýtýar. Hala fark etmeýär, şu Türkmen sährada ahulla kän ki. Hawa. Indi şula aýtýan nemele bir zady aýtýala. O biri dogry däl diýe, o biri dogry diýe. Indi şuny ol ahuniki dogry diýe. Hawa. Şo günäsini boýun alýamy? Men niýe günämi boýun alýan niýe? Şo diýe dogry däl diýe, men günämi günäsini boýun alýan diýe. Dogry. O biri diýe dogry diýe, men niýe günäsini boýun alýan diýe. Şoň barasynda näjele gürrüň. Wede ol ahuniki dogra egir diýip du. Ýa dogra dogry diýip du, ýa egrä egri diýip du, ola her haýsy öz aýtýanyna ynanýar. Hatda aýtýanyna ynanmasa-da, milletiň arasynda başyny şag etmejek bolup, ýene şo ynsan dogry diýýär. Siz näme etmeli ştada bilýäňmi? Siziň etmeli işiňiz bar. Ol ahun beý diýip du, bul ahun beý diýip du. Siz iki iş ediň. Haýsy ahunyň dogry aýtýanyny bilmeli bolýaňyz. Şu ahunyň Bir mesele daha şöyle. Bu da men Hanefi mezhep diye. Bu da men Hanefi mezhep diye. İki de Hanefi mezhep deyip durka ikisinin kebi iki çykmaly ne? Hätmin bir çykmaly. O zaman ştada sen şonu bilecek bolsan, awala Hudaý Teala ýalbar, ýa Rabbi öyle meni garasa adam. Bu bir zat diye, o bir zat diye. Ya Allah men hidayet et, men dogra ýetir diýip özüne ýalbar. Ikilenjiden şol ahun agy şey diye, şoňa men Hanefi mezhep diý, maňa ýazyp ber şony. Onda belli bolar haýsyň aýdýan dogrudygy. Ýo, gürrüňim indi Hanefide däl ha. Ala Kim ol? Hanefi bolsun, Şafii bolsun, Maliki bolsun, ala her näme bolsun. Gardaş. Biri, meselem şu wagt, meselem jan. Dört mezhebiň gürrüňi aýra, dört mezhep her haýsy öz jaýynda dogry, olaň gürrüňi tak getirme, heý özümiz bir oňşaýly. Olaň gürrüňini ölçek. Heý öz Hanefiň içinde, biziň dawamyz Hanefi mezhebiň gürrüňi. Ştada Hanefi mezhebiň gürrüňi. O ki dört Ýok, indi şu wagt aslan sen fikir şu wagt indi fikret Hanefiň içinde bolsun aslan. Dogrymy? Hawa. Şu wagtlam biri diýe meselem Mewlid dogry diýe, meselem siz diýen şu wagt Mewlid dogry däl diýeňiz. Hop. O meselem näme şu wagtlam e, towhid ile wahabi ile başga zat diýe. Indi şu gürrüň şu wagtlam şulaň içinde. O ahun diýe men diýe Mewlid dogry diýe günäsini men özüm boýun alýan diýe. Hop. O diýe meselem e, wahabi wahabi diýen ýa selefile talak diýe dogry diýe. Men diýe şoň günäsini men diýe boýun alýan diýe. Hop. Siz meselem bula başga bir zat diýe. Hop. Şolar diýen men. Sen şunu diýen bolsaň aňsatjak da özi. Hajy ahunny üç talagy bir talak etýäň. Hanefi mezhepden ýazyp berdi. Mewlud hanyýa bar ýazyp berdi. Menden isleýäň ýazyp berdi. O-da bir zat diýse, bu-da bir zat diýse, näme et, Hajy ahundy, oturyşdyrjak diý. Geliň, oturyň, meýdana giriň diý, belliňiz bolsun. Biziň, biziň bellimiz ediň diý, haýsyňyň dogrulygyny bilemzok. Onsoň şonda belli bolar kimiň aýtýan dogrudygy. Öňçä delil soraň, Hanefi mezhepden. Ýok. Näme ýok ahy, näme ýok, näme. Şundan aňsat ýol barmy? O ýok, do, ola-da men diýjek kepim şu ki, ola däni meselen näni, ola-da özüne görä bir nemeleri näme diýendirler. Agajan. Nämen, eee, Gulak as, hadisleri aýtýla. Musulman doganym göde, şol allapdu-da, ýa men allapdun, ýa şol allapdu. Agaý falany, gözüňe döneýin. Şoňa Hanefi mezhepden ýazyp berdi, köketjegim bar diý. Gaýraty bolsa ýazyp bersin şo. Mohruny-da urup berdi. Menden bir zat sora, men saňa ýazyp bereýin, mohrumy-da urup bereýin. Kim kime kökedeň kökel, osam şol ahuny kim meňkini kabul etmeýär, men şonuň oturyşmana teýýar. Getir şony, bellisini edeýin men şoň aldap duranlygyny. Mundan gowy ýol barmy näme? Ýok, men ony diýmeýän ki. Näme diýýäň ony? O diýe, men diýe şu wagtlam şo Fariki soraşýan meselem talak nowratda meselem bir nemuna. Men diýe şonuň günäsini diýe boýun alýan diýe. Gardaş, Kuranda gelipdir, Ve la tezire vaziretun vizre uhra. Hiç kim hiç kim günäsini götermeýär gardaşym, ýalan allap dursa. Ýalan allaýar da. Näme etmeli? Men diýe göterýän diýe. Kuran götermeýär. Şola hem ki diýe. Fatwa berýär. Kuran göter Kuran götermeýär diýip sen kimikä ynanýaň? Ne sen kimkä ynanýaň? Kuran her kim öz günäsini özi götermeli diýýär. Ýok, men şol Aa. Hop, boldy. Ola gardaşym, gaýrat et, Allah kuwwat bersin. Pälwan gowmy halyň? Samatyňmy? Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Wa aleýkimessalam we rahmetullahi we berekatuh. Gowmy halyňyz? Şükür elhamdülillah Hudaýyň berene şükür. Kabul bolan taat ybadatlar. Salam. Jam musulman dogan. Aýda soraň maňa. Ustada, ustada muhterem bir şu bir näç tane bir taram bir üç dört tane sowal bar çäk bir näç daýgada wagt eglesin. Aýda. Bir şu bir talagyň hökmünde Şu lefzi talakla bar, indi talak ke jaýy hut özünde bilýän. Lefzi talak başmaly bir lefz bilen meselen talak, talak, talak. Bir mertebe, iki mertebe, üç mertebe barýar şular. Şu bir, iki, üç mertebäň şulaň hökümleri nirä çenli mutlagan talaga eltip bilýär terefi zöwjeýni. Wede, eger maslahat bilseň, men şuň hakynda dokuz jelse gürrüň berdim. Şu story goýaýyn. Bu bir uzak Dogrudyr men e, äwwelki siride-de aýtdym ki, ussat bilýäň, men şu guşum şeýle harapdy, ondan täzeden bäri zat edip otyryn, şoňa görä men şuma şu sowallar maňa dat bolup dur. Şu talagyň hakynda, talagyň hakynda maslahat berseň, men 9 däne story goýaýyn. Bir däne puşaň içinde sen gözle, gulak as, jogabyňa ýetmese, onsoň sora. Muny şeýde aýdy. Dogrudyr. Hop. Ondan e, Şumal ýaň bir gürrüň boldy, ondan şu oglanlaň biri diýdi, men diýdi, bir näçe mutdet bäri diýe, namaz okyp ýörün, at abraý boldy, indi bir ýaşym ulalşdy diýe. Meselem bir ýaşuly bolup, bir obaň arasynda ýaşulylyga giripdir. Ondan bir bir siri ittifak düşüpdi, şunjire ertir namaza galdym diýe, şunjire şeýtany boldum diýe, ehtilamy bolupdyr ýaňky tarap. Ondan diýe, aý diýe, eý, felany, ertir namaza turup namazym okymot diýip diýe, ýöne eda etdim diýe, meselem, zahyren eňilip galdym Hudaýyň ýanynda diýe, at-abraýdan çürim diýe, şu dogrum dogry dä. Hawa, şol ýalak ýerde we-de, bir ýerde iki sen myhman bolup baryp dursuň. Oşa zady sen suwa düşjek diýmäne, suwa düşjek diýmäne ýüzüň ýok. Suwa düşjek diýseň bir şeke galjak, töhmete galjak, şon ýalak ýerde zahyry suratynda Allahu Ekber diýip durýaň, ruku sejde etýäň, şo suratyny edip, äwwelin pursat gaýdyp, suwa düşüp duran namazyň kazasyny almaly. Şon ýalak ýerde şeýtmene ijaza bar. Aha, dogrudyr. Ondan Osat şu ýaňy bir kazalaň içinde aýtdyň bilýäňmi, her namaza, her kaza, her bir nobet namazymyza bir azan şu kaza aljak wagt azan çekmek wajyp diýildi. Şu meselem men şu mahal Üç wagt, üç wagt, dört wagty aljak bir zamanda dä. Şu mahal öýlän wagt, öýlände men ertir, öýlän, ikindin, agşam aljak. Şulaň her gaýsyna bir tek-tek azan çekeýinmi ýa bir azan üç kaza, dört kaza jogap berýärmi? Wede, awwala azan sünneti muakkede wajyp dä, bir gürrüň. Awwalkysyna azan çekýän, galanlar, Estagfurullah. Ýa haýyş etýän, wede. Awwalkysyna azan çekýän, galanlara fat tekbir aýtda gidiber. Şu hatda kifaýat etýär. Aha, dogrudyr. Ondan şo salaty wetre de azan wajyp, he? Ýok, gerek däl. Şo şo ýatsy namazyňky boldy. Ýatsy namazyňky üçe otur wajyp bolýar, oňa edafa zat gerek ýok. Hä, dogry. Memnun, teşekkür, bir dünýe sag bol. Elleň agyrman. Ejrukum indallah. Amin ya. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum salam. Wa rahmetullahi we berekatuh. Owadan zat diýende bilýäňmi? Jawan jawan oglanlar mutabyk usulda salam berip gelýärler, mutabyk usulda salamlaşyp gitýärler. Ne kadar owadan zat. Resulullah aleyhisselam öz mübarek sünnetleri da. Kümmetden kürene gitýän bolsaň, sen musafir bolýaň, ta öwrülip kümmetiň çetinden gelýänçä sen şu suratynda bar ahym häket. Hak okaýan, musafir okaýan inşallah. Zemini keşawer diýse sem goýýarlar, düşünmedim aýtýanlar. Zenanalar saçyna reňk gurjak bolsa, näme reňk gurjak bolsa, beşerdi ki, fakat adamsyna kök etse, haýsy reňk gurjak bolsa ijazaty bar. Ýalandan başga biriniň ýerini alyp bir zat edip bile hyýanat-da, hyýanat etmeklik. Hudaýdan pygamberimiz men gaşşe feleýse minne her kim hyýanat etse biziň ummatymyzdan däl diýipdir. Haýsy bir suratda bir adam birine hyýanat etse pygamberimiz biziň ummatymyzdan däl diýipdir. Erzi digitalyň hakynda hatda bitcoiniň üstüne gürrüň bar, başga erziň üstüne gürrüň ýok. Başga erziň suratda jahani suratynda bar, bir resmiýeti bar. Istersen bitcoiniň üstüne beter gürrüň bar. Ki bitcoini halal diýerler-de bar, haram diýerler-de bar. Ýakypda oturşak diýdi, belki halal halal bolaryn diýýär. Otam bir yhtilafy gürrüň musulman doganlar. Çemesinden barmasaňam beter bir gelşikli bolar. Ha. Biz saçyň gürrüňi öwürläp bir tarap diýersiň, iki tarap Wesile beraýy Düşünmedim aýtýan zadyňa. El, aýak zadyň gyllaryny syrmaklyk. Zenanalardan çürim köz, adamdan çürim etýär, oňa sogap bar. Beter gowy zat. Ýagny sogap gazanýar. Öz adamsynyň göwnüni görmeden çürim, külli bara hem bedenden gyly aýyrmakdyr. Erki adamlardan çürimde ejada bar. Etmese gowy ýöne. Halaf edep diýdi, erki adamda aýyrsa aýrypdyr. Günäsi ýok ýöne. Jynaza namazdan soňram oturyp Kuran okaýarlar, halaf sünnet. Bedgat amal gynansak-da. Bedgat gynansak da, jynaza namazdan soň Kuran okaýarlar. Dogry däl. Allah gorasyn, zenanam gözi ýok diýipdir. Hawa, soraň yzy gelmez Osman. Hudaýdan gorkup aglasaň ulakan nygmat. Hop. Inşallah bir ýalkasyn. Dykgat ediň wede. Bir şey soragy bar, şuny bar ahy. Hususy etseň soňra şuny. Şu wagtda mana aýal doganlaryň göze oturan başa. Nänesiniň göze oturan bar. Ogul gyz bile göze oturdy bar. Hemme zatda soramaň. Dogry şeýle şerim ýok. Zenanaň süýdüni emmeklik diýipdir-de. Bir iki gata bir iki gata bu agzyňa giden bilen haram zat däl. Her bir zat bir sorama. Edep möhüm zat bilýäň. Edebi raýat etmeli. Hop, sagadymy da bilmeden bolupdyr. Salam aleýkum ussa. Waleýkim esselam. Sag ýokmy? Sag dem al okan ussa. Alhamdulillah. Gowmy özüň? Hudaýa şükür özüň owazyň. Gowy. Jam musulman aýda soraň bolsa. Ussa şu soragym şu şumat dehretiň barda. Ha. Igne vurdurýaň. Igne vurduraňda ondan bir gan çykýarmy, çykmaýar, şony bilmeýän suw gelýär yzyna, şu igne vuranyň. Şol dehretiň pozýarmy? Emmandan gan çykýar, ýa suw çykýar. Ikisi dehretiň pozýar. Umuman çykýar da. Eger göze Ignäni çykara ham bassaň, çykarmasaň. Saklap bilseň çykmasa pozmaýar. Çyksa pozýar ýöne umumy çykýar. Göbereňde soňra ýene gaýtýar. Gaýtýar. Göbereňde gaýtýar ýene. Bozulýar da. Bozulýar. Dogry. Başa. Tamam. Tamam, sag bol. Bolýar, bolýar. Boljak. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum we rahmetullahi. Ýüzüňe sag. Jam musulman dogan sen sesimi eşitýäňmi? Rebeşine Salam aleýkum. Wa aleýkum esselam. Sag batyň. Sag gowmy Allahym ýagşym samanmy? Gowmy özüňiz? Hudaýa şükür. Ustaz şu kitaby maňa şu gün birisi hediýe berdi. Ha. Dogry. Şu görüp duran kitabyňy. Görýän hawa. Şuny men Okydym içinde ýöne kän zatla Hanefi mezhebe ters. Indi kowuşly meselem namaz okamak dogry diýipdir. O bu orta bar ýa Ämin Jähriýe aýtmaly diýipdir. Içinde beter fetwalar kän. Şu näzire zat bolýar? Şuny okaýyn men, okymaýynmy ýa? Öze üstünde ýazygly kimiňki? Nasreddin Albanyňky. Nasreddin Albany şu türkmen sähraň wehhabileriniň başlyklarynyň biri. Oňam şu kitap şo wehhabileň kitaby. Türkmen ili arasynda özüni henefi mezhep kökedip, milletiň arasynda henefi mezhep başlan ýere çykyp adamlar şular. Men şu Aga Mehdiýe jogap diýip kepläp berna. Şol adamlaryň etýän işi. Nasreddin Albani diýenleri Wehhabileň başlyklarynyň biri. Bu Nasreddin diýen adamlar küle Henefi mezhebe duran hiç bir mezhepden de we hiç bir ahundan ulamadan denen ders alan adam da de. Oňam barahyň kän ýalňyşy-da beter kän bolupdyr gynanakda. Beter kän ýerde ýalňyşy. Oňa bu kitap dogry däl biziň mezhebimize görä däl küle. Ýok aslynda ne bir gorkuzýan kitapmy kaýjak boldum men özüm bir içindäki ýazykly zatlar hiç haýsy okymaýa. Şula bar şula şula wallahi näme däli diýmelimi mejnun diýmelimi samsyk diýmelimi düşümsiz diýmelimi nämäň yzynda şula aga siz henefi mezhep dä bolsaňyz ile aýdyň biz henefi mezhep dä diýiň da şeýle dämi şeýle şulardan soradyňmy sen henefi mezhep ýa dämi diýip näme diýdiler soradyňmy. Ýok, men fakat näme Maturidini kabul etjegem men Maturidi aslan dogry däl diýdi. Hiç diýdi. Külen o diýdi dinden çykyp çykypdyr diýdi näme diýdi. Hawa. Şo men şony soradym bilýäňmi? Dogry. Hawa sorapdyr. Namartla eşitýäňmi? Namartla namartly bilansbet tufraň maşynyň şiri. Eger şura gaýraty bolsa ahunlar bilen munazara gelsin-de. Bolsam biz şoňa sabyt edeýli. Ke Ibn ýaňky Maturidiň akydasy dogrumy ýa dogry dälmi biz şony sabyt edeýli. Şuna gaýraty bolsa ussatlar bilen munazara gelin şola bolýamy? Aýt şolara şony. Sen ilki maňa agzyň dolduryp dogry däl diýýäň diý. Agzyň dolduryp dogry däl diýýäň diý, ine Amanullah hun diý. Siziň ussatlaryňyz munazara etmäne teýýar, teýýarmy sen diý şoňa. Aýtdym itfan ony aýtdym men. Hiç wagtda gelip bilmezler. Ony aýtdym. Onamam beter pafyşa geçen zady näme boldy? Ar-Rahman alel arşi istewa. Hudaý hakynda. Şu istewa mälum diýe, keýfiýet meçhul diýe. Şo diýe, şu üstünde du gudraty bilen zady bilen bilýe diýe şo diýe. Ha Hudaý hakynda. Meselem, Allah Taala zülýede Awa. Şu günde göde inälekem. Jözele bolýaň. Inälekem bir jöz bolary. Şu gün alyp geldim. Bu da bir jöz bolary. Şu gün alyp geldim. Bu da bir jöz bolary. Şu gün alyp geldim. O bir nirde? Inälekem. Bu da şolaň bir jozbaty. Şular mantagy Türkmen sarada oňa muňa Hanefi sürüp, şeýdip Hanefi mezhebiň düzgünine küle ähli sünnetiň düzgünine ters agydalar, amallar ýere çokadyp gelipýärler. Namartla sufraň başynyň namardy. Bagyşla, sufraň başynyň merdi. Sufraň başyny kepleýärler. Jawan oglanlar bilen siz ýaly kän agahi ýoklary azajak bolýarlar. Gaýraty bolsa aýtýarlar, çyn bolsa gelsinler biz oturyşmana teýýar şol. Ýa şu gün kän oturyp bäs etdik, onam gaýdyp barýarkam şu kitaby berdi. Aý menem görende aý bir okyp goýan ýaňy okydym. Aý aýtýan zatlar külden ters içindäki kitap, kitabyň içindäki zatlar. Şu mukabylynda kitap ýazyldy, Namaz-y Resulullara inguni ýaftem. Recal ahuna barsaň bardyr. Namaz-y Resulullara inguni ýaftem. Hanefi mezhebiň kitaby, Hanefi mezhebiň öz Kurandan, hadysdan delillerini namazda ýekan-ýekan ýazypdyrlar. Şo namazy şony okyp görseň kamylan şo zada her bir etýän amalymyzda namazymyzda Kurandan, hadysdan delilimiz bar. Hop, boldumy inşallah? Tamam ussat. Bolýa gözüňe degsin. Bolýa bolýa. Allah ýaragyň bolsun. Salam aleýkum. Bolýa-da musulman doganym. Bezen oturan ýerinden gez berýär-de. Biziň ýanymyzda biziň ýanymyzda wehhabi ýok. Näme wehhabi bar gözüňe. Şular şular. Wehhabi ýok diýme. Şu türkmen idarasynda wehhabi-de bar. Muhtelif ýerlerde-de bar. Gynansak-da zahyren halky henefi mezhep kökenip, dogry henefi mezhebiň akydasyna, düzgünine ters barahymşada bir zatlar ýere çykyp geldi. Inşallah ýa öleris ýa galarys goýmarys inşallah taala. Munda biliň öze şular iki şu Kuran hadis ekilip berler agydada şular sekiz jana. Şuny billäň goýuň. Biz şu dört mezhep ähli sünnetde hemmeje agydamyz bir. Eş'eri Maturidi bir juzi mebahiste bar iman agyda eser repti ýok. Başlary iki Kuran men tabi Türkmen sarada. Kuran hadis Kuran hadis berler agydada sekiz guruh şular bir-birine kabul eden akly musulman dogan. Şişle bir gümrahiýet şu şular. Eýne takda. Bedeniň leýzer etseň, bu müşkil ýok. Beşerti ki, gabat ýeriň bolmasyn. Gabat ýer, ha, has ýerler ýaňak bolýar, şu tarapda. Şerigatyň ejaza beren ýerleri şolaň ejazasy bar. Tuhfetur Resul diýen kitap gynansak-da ol içindäki zatlaryň näçe murady Hanefi mezhebe görä däl. Oglan-uşaň ýanyňda bolup-da söhbetdeş bolmaklykda habardar bolmaly, oglan-uşak ukudan zatdan turup-da bara hem bet täsir alamasyn. Irady ýok, oglan-uşak bolmaklyk bilen söhbetdeş bolan aýby ýok. Ýöne habardar bolmaly ki, ukudan zatdan turamasynlar. Allah kabul etsin köreken. Gabra adam wagty salýarlar. Otam şondan soňram gaýtýarlar. Gaýdany şo, şoň ruhy şoň wujudyna öwrüp gelýär diýipdir pygamberimiz. Tuad ruhuhu gelýär. Ruhuny gaýtaryp getirýärler. Üç däne soraga şonda şo jogap bermeli. O soram ruh ýamaşladan gitýär alam berzaha. Ruhuň jaýy belli, jeset pitada. Şo alam berzahda näme bar bolsa nygmat bolsa pitasda nygmat, azap bolsa pitasda azap. Eýni bir gaýym diş görüp duran ýalak. Şu suratynda ulamalar açyklapdyrlar. Jenaby Muhammed Rezwan. Göreli. Ýa samadym. Salam aleykum. Wa aleykum salam wa rahmetullah. Elhamdülillah. Sag atyrsyň. Gawdama. Sag elhamdülillah. Jam musulman aýda soraň. Ahun eme şi bir bir soratda menden. Şi deşi oturandan deňde şu tüýkürmek näjere diýýär-de. Bir otyrkan sigar çekýän sigaret berýär içine diýýär. Hawa. Indi soraýan zady menden. O-da ynsanyň wujudyndan çykýan zatda bir keramatly, sylagly, hormatly. Tüýkülik zadyň äpbermeseň gawy. Äpberäň munuň günäkärçilik ýok onda. Sigarka özi günä-dä bilýäňmi? Sigarka özi günä. O tarapdan ony otag äpberip-de bara hem şo suratynda başga bir adam muzahymat boljak bolsa, bir zat boljak bolsa, hapalanjak bolsa, o-da oň üçin bir edafa bildirçilikdir. Sigarka durmuşy bilen dogry däl. Hop şi ahunel şine şi sakgala degmek. Şu sakgala degmek bir maňa aýtdy amana sen diýdi şol teň tanaň bir ahunyň şoň şägirtleri. Ştada gelip berişi birini kişkirýär da şony ela şa diýä wahabi diýä şagyry dogry diýä falan diýip bize şeý diýär da. Amana şuň sakgal maňa meni gürrüň ihtilafym boldy binem sen sakgalyň bar sen şeýtan diýdi. A men her bir gaharym geldi şoňa la. Beter gaharym geldi. Indi men hiç etmedim kim ýöne men her bir gaharym şoňa näme näme diýseň aw şoňa adamlara. Haýsy bir adam? Içiniň gürrüň ýöne. Haýsy bir adam? Bir de ýene bir adam. Da. Aýda. Ýene bir ýene başla. Ýene bir da gürrüň. Sada bir ahunma o da näme diýýär? Aga sen ýylyň sen namazyň kabul men boýun almaýan diýýär. Ýyny ýört da. Sen namazyň kabul boýun almaýan diýip aýdar. Men ma ýene bir öz dost oglanymyz bar. Özüm şa tanýan olar aýdyp bermeýin. Bilýän. We de awala ymam ymam üýenden soňram biz ymama üýýäs. Ymam bize üýenak. Ymamyň maňa çokdan idäk jemaat boýun aldy ýa boýun almady, ol ymama repli gürrüň däl. Ymam çe boýun alsyn, çe boýun almasyn. Yzyndaky üýän adamyň niýetiniň etibary bar. Peki ymam niýet edende men irki jemaat boýun alýan diýse diýsin, diýmese diýmesin. Yzyndaky adam üýän diýeni soram, şoň namazy namaz bolýar. Ol ýaňky aýdýan gürrüňde däl. Din muratda haýsy bir zat bolsun, selle bolsun, sakgal bolsun, şoňa meňzeş haýsy bir şerigat hijap bolsun, haýsy bir adam şoňa sögse, Ýa masgara etse şol adam kafir bolýa, nikasyny täzelemeli, imanyny täzelemeli. Her kim bu fark etmez. Hop ýene bir ahmetçi Mekge gidemeli da Allahy. Am şulada Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme el galdyrýarlar. Biziň türkmen ahulymyz. Ha. Şu peýgamberde bar. Biziň de biz näjir bolýar? Biziň syrtymyzda bolýar da. Gybla biziň syrtymyzda bolýar. Peýgamber öwüne baramyzda biziň syrtymyzda durýar. Am arapda gelýär, siz öwür beýlek diýär, gybla diýär. Beýlen diläňiz diýär. O da bizi sap kowýar. Am men özüm kelläm pikir etdim da, şimdi oturyp bir gözleýän şular diýdim. Başga kowumlarda gelýär, kän adam gelýär. Ýani her kowum ertir namazdan soň gelip, soň soňa Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme salam berip bilen çürük gelýärler. Salam berip galana gitýär, nada gabrstan bagýar. Birinjilerde gitýär, hoteline gitýärler. Ha. Am men şola da gelenden sonra sat ya elin saly şeýip durup salam ber, ýa elini galdyryp assalamu aleýkum ene Habiballah diýip salam berip gitýärler. Tamam. Amma men aýtýan-da, öz kelläm pikirimde zat zat bolýar-da. Men aýtýan şuny-da ýerde okaýan-ka diýýän. Ýagny fakat şu türkmen sährada barmyş elin galdyrmak, şolarda ýok. Men şoňa maňa öz jaý sual bolup galdy şu. Ýagny Buharada fakat näçe däne molla okypdyrmy? Ýa ola-da okypdyrmy ozal? Ýa ola başga ýerden ders alypdyrmy? Maňa jaý sual şu maňa galmyş, men soran diýen ýöne soraman gezip ýörem özüm heýran bolýan şoňa. Wede Henefi mezhep boýunça Resul aleýhissalam gabrynyň ýanyna baraňda Esselamu aleýke ýa Resulallah, Esselamu ýa Habiballah diýip doga salam berýärsiň. Es'eluke şefaate ýa Resulallah, ýa Resulallah ertir kyýamat güni men sen şefaat etmekini isleýän diýipdi sen şo suratynda Pygamber aleyhissalam näme etýär şularda? Salam berýärsiň. Äsl şu zatda şo sada sünnet. Şu iki amaly etmeli, sana geçip gitmeli şu sada. Şu daşary el galdyrýardy, şol men zadyň Eger wada eger Hanefi mezhep boýunça wada eger doga etjek bolsaň, gybla garşy dolanmaly diýen gürrüň ýok. Şo tada Ymam Malik rahmetullahi aleyhden biri soraýar-da, şo bu ehli sünneti gürrüň dört mezhepde şuňa çykarym. Şo da doga etjek bolsaň, gybla dolanaýynmy? Onda ýok. Pygamberden ýüzüň dolama diýýär. Äsl şo tada, şo tada pygamber sen pygamber şu wagt men saňa garşy doga etdirin. Men seni dilemek ki, Ýa Rabbi Alla ýa Erhamer Rahim Hudaýdan diläp dur, şeýdem. Gibleýi dua pygamber dä, gibleýi dua asman. Şeýdemi? Gibleýi dua şu gibleýi namaz dä Mekke. Gibleýi dua asman. Men o tada elim şeýdip pygamber elini uzadymak. Men şu da şeýdemde de Alladan diläp dun. Ýöne pygamberden dilemek. Odam şo taýdan edep şi, eger pygamberiň huzurynda bolupda, men doga etjek bolsam, arkamy pygambere bermek dogry däl. Belki şo taýda durup Alladan dilemeli. Elbetde bir zat bar. Muny Suudyň ulamalaryndan şu soraldy-da, Suudyň ulamalary soraldy, ýazylykda bar. Ne iş etýäňiz diýlende, onda şular awam adam, am adam pygamberiň özünden diläp duranma diýipdirler. Şo taýdan biz şony nehy etýäs diýýär. Olar-da şony bilmän duranaklar. Onsoň şo taýdan pygamberimiziň huzuryna baraňda, Allatdan dilejek bolanyňda, pygamberden ýüzüňi öwürmeklik dogry däl. Emma Arabystan Suudyň ulamalary ony etýärler näme üçin? Şon awam musulman pygamberiň özünden dileýärler diýýär. Düşündirip bildimmi? Sözüne hawa. Am ýene başladym. Ihtiyady zuhur bar, şu jumada okylýar. Hawa. Sad okylýar. Indi şoň şaraýty näjire? Wede Indi sad näjir kim okym şony? Ode ihtiyaty zuhurda ady üstünde. Ihtiyaty zuhur zuhra öýle bolýar. Ihtiyatan öýle diýdigi. Ihtiyatan öýle näme üçin okym bolýar? Hamana bir oba bar, ol okan oba. Şo nirä jymga düşýär, nirä jymga düşmeýär. Şuň hakynda iki däne raý bar. Bir raý şi, jymga düşjek bolsa paska gerek, şäherdar gerek, bagşdar gerek, fermandar gerek, at çapgy gerek, ýene bir zat gerek. Bir fetwa şi. O bir fetwa näme? Ýok. Ol okan oba bolsa, şo ol okan obada obaň köp zat tapylyp duran bolsa, obaň adamlary-da metjide gelende şo mesjit jama dolmajak bolsa, şo zat jymga düşýär. Onsoň äsli şuňa fetwa berilýär. Häzir şäherdar, bagşdar falan-falan bolanda jymga düşýär diýen gürrüň oňa fetwa berilmeýär. Fetwa şuňa, ol okan oba, şo obada-da bar hem köp adamdan gerek zady, ýaňy teraş, teraşkary, juşkary, mesale sagtyman ýerinde bar bolsa, şodam obaňda adamlar üýşüp-de mesjit jamyýa baranda, şo suratynda wagt jymga düşýän bolsa, şo tak jymga düşýär. O wagtyky bir oba şypyr dämi? O tada ehtiýatly dogruda mana ýok, şu jymga çykdy-da. Indi bir oba bolýar, düşýärmika, düşmeýärmika, düşýärmika, düşmeýärmika? Ara gürrüň bolýar. Şol ýalak ýerde Hanefi mezhebiň ulamalary Allama Şafi rahmetullahi aleý ulamaly okymaly diýipdir. Umumy musulman okymaly diýip aýdyrdyr. Ulamaly okymaly diýipdir. Ozam ulakam bir näme diýeni Hasan ymam zumunyň aýagy galar. Aga şu wagt Benderde, Akgalada, Kümüşdepede, siziň Hojanepesiňizde, oňam Ak Kelalada, Kümmetde meger jyňma düşýänligine şek barmy? Eger şak düşmeýän bolsa Mekgä-de düşenok, ony hiç ýerde okymaly däl. O şat ekesi şek ýok. Jumga düşýänligine şek esen ýarymyny ýaly ýok. Bagşdar-da bar, fermandar-da bar, hemme zat bar. Otadaki ehtiýatlar okamak bolsa manasy ýok. Haýsy bir ýerdeki şeke düşüpdirler, şo zada ulamaly okymaly diýýärler. Bu edilip duran iş gynansak-da ýalňyş bu. Bu dogry däl. O şol gürrüňi indi şol etýär dogry şu Mekgede-de biziň hem şu şekesli okymyz ýa-da Amma men şoňa jaý sowal bolup galyşdada. Ýok, Men ozal sen gürrüň eşidemde oňa aýtýardym, Mekgede men oňa aýtdym, Mekgede juma düşmeýän bol bollar, özüm şeýle pikir etdim oňa. Çyndan tomo. Beter tomaşa, şu taýda etýärler okyp belledi. Bilmeýän, iki reke şeker soky diýipdir. Onda zymgany myrryhda başga bir tapma bilen, nirde şeraýat ýok ki bunda, nirde okyp bolar? Hop. Wallahu ne taňry. Assalamu alaykum ahun. Göresim geldi. Hasan deme görmän ýadım. Wa aleyküm assalam. Ýa, dogry bravo. Bara inşallah. İnşallah görüň ödäni bolýar. Hop, musulman doganlarym. Hawa-da, iki sagat hem bolup bardy. Oglançak hem Eşerdäkileriň haky bar diýen ýalak. Bu güni täze men üçlükden geldim. Allah Taala kabul etsin inşallah taala. Bagyşlaň başga ine kem. Nagadar ha soraglar bar. Hawa, olar bagyşlaň. Bu tüwelemeden 200 de 300 däne bar ne? Subhanallah. Nagadar biziň türkmen ilimiz size soraglara zatlara suw togulyp içip bilýär. Bagan. Heýf agam. Allah size towfyk bersin. Aslynda türkmen ili bir teleke millet däl, gawy millet. Eger beşertiki biz ulamaly olgu bolup başarsak. Biz ulamaly ahlak taýdan, edep taýdan, ehtiram taýdan aýtýan kelimem bolup ýörşüni deň gelse, türkmen ili çalahynjak, çalahynjak şu harabilediki ortak geldi, düzeljek. Metjitlere çalamçak doljak, şu mekdep ugrumyz, edep ugrumyz, hijap ugrumyz çalamjak dogrulak, dogrulanjak haçan? Ulamaly olgu bolsa. Allah hepimize towfyk bersin. Bagyşlap olyň. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.